Dünya saylanım dünya aşkınladırım sevgimi dünya seni seyyar dünya saylanım dünya aşkınladırım sevgimi dünya seni seyyar dinleniz gıyar izleme sen batımın pay sen yürümün yani karamana kızım ayırma benimle bu kıyımlının sırdaşısın ay sultan ay sultan. Baktı infanı görsün Özüm yadıma düşer Sen sevmek kimse yürüdü Bu durmuştu ansarda Bu zatların barını Senin idilmin yalı bilye Bilye Özüm bakışı Umid hem heves bilye Yanı yanı der Arkama kanat boya uçasım gelya Sen bilen ki ummana düşesim gelya Sayla değilseler Dini yanımda benim Aladam kim kaygıyım yok Eğer bir yana geçsem Yüreğim hiç durulmaz Çağır yan yalı olur Bana tarıp kalgayan yalı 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 Nasıl ya Senin şan söyleyebilen yolumudur ya Begin yan hem dayan ya Yaşamak için Dem almak için Ben bir seni seven Sayla değilseler Dinletini dayılar Dinletiyseler Onana yaşamanın Hiç bulmakta Başka da dibinin o ben yürüm Yürüm Sayla değilseler
Netivetin online marketda. Salam hormatly Aydın programmam ulanjylary. Indi Aydın premium kartlar Netivetin online marketda var. 3, 6 ve 10 aylık. Aydın premium kartlar Netivetin online marketda size garaşýar. Она так испугалась, что у нее задрожало тело, потому что перед ней Юрий глава F4. Karaca gözüne didarına öpüne yanımda unutama yanımda kişimden kanayım bir kuş ben sevdim ağlama veririm bana dua olur şirin sözlerim sen bulmadan Nedip yaşayın sen ki dünyanın ömrünü deyim. Ömrünü eyleyim. Just bar energy. Kuş bolup uçuli asmanlar Levlerin bal bulup akyanır potana Kaybolur yar bilen yaşanda Şarkımda kaygımda Yar olsan yanımda Ağlama Güllerim Bana dua olur şirin sözlerim Sen bulmadan Nedip yaşayın Sen ki dünyanın ömrünü deyim Sen bulmadan Nedip yaşayın Sen ki dünyanın ömrünü eyleyim Ağlama veririm Bana dua bulur şirin sözlerim Sen bulmadan Nedip yaşayın sensiz dünyanın ömrünü eyleyim Sen bulmadan Nedip yaşayın sensiz dünyanın ömrünü eyleyim Sen bulmadan Nedip yaşayın sensiz dünyanın ömrünü eyleyim Sen bulmadan dünyanın Men şu ödülün beni Karaca gözüne didarına öpüne yanımda unutama yanımda
sevdim. Ağlama, ağlama, güllerim. Bana dua olur şirin sırlarım. Sen bulmadan ne edip yaşayın, sen ki dünyanın ömrünü deyim. Sen bulmadan ne edip yaşayın, sen ki dünyanın ömrünü deyim. Uçur asmanla levlerin bal bulup akyanır porana kaybolur yarın yaşamda şarkıda kaygımda yar bulsam yanımda Gözlerim bana dua bulur şirin sırlarım. Sen bulmadan ne edip yaşayın, sen ki dünyanın ömrünü deyim. Sen bulmadan ne edip yaşayın, sen ki dünyanın ömrünü eyleyim. Ağlama, gözlerim. Bana dua bulur şirin sırlarım. Sen bulmadan ne edip yaşayın, sensiz dünyanın ömrünü eyleyim. Sen bulmadan ne edip yaşayın, sensiz dünyanın ömrünü eyleyim. Sen bulmadan ne edip yaşayın, sensiz dünyanın ömrünü eyleyim. Sen bulmadan ne edip yaşayın. Falan. Senin için, senin için,
Çalıyorsun. I'm gonna take a train. I'm gonna go take Dünya saylanım dünya aşkına deren sevimi dünya seni süyer senin yar islemen dünya saylanım dünya aşkına deren sevimi dünya seni süyer dinlemez yar islemez sen altımın pay sen yürümün yar karamana gözüm ayırma benden bu gönlümün sırdaşısın ay sultan ay sultan gel yarım beni aşık eden senin güllerin ay sultan ömrüm süren bir çağını yaşayan ay sultan Gecemi senin bile bağlayan ay sultan Endi Nesivet'in online marketda. Salam hormatly Aydın programmam ulanjylary. Endi Aydın premium kartlar Nesivet'in online marketda var. 3, 6 we 10 aylyk Aydın premium kartlar Nesivet'in online marketda size garaşýar. Aydın premium kartlar endi Nesivet'in online marketda. Salam hormatly Aydın programmam ulanjylary. Endi Aydın premium kartlar Nesivet'in online marketda var. 3, 6 we 10 aylyk Aydın premium kartlar Nesivet'in online marketda size garaşýar. Aydın premium kartlar endi Nesivet'in online marketda. Salam hormatly Aydın programmam ulanjylary. Endi Aydın
Salam. Dünyada kuşum, gülün gülü bunyar kuşum, yenişim, kara min bulurum vefadarım, min bebeğim bağıt bağım, söyünüm, söyünüm. Bakaydı, sen bana yine de bakaydı, duyuyun keşfindin. Sen ömrümün nuri, sen deyip yaşayan, ömrüm sana, seveyim sana, seni baklı ederim. Sensin ömrümün nuri, sen deyip yaşayan, ömrüm sana, seveyim sana, seni baklı ederim. Sen yar ömrümün çırağı, mukaddes dileğimsin, enişim, kara güneş doğdu yüreğimde, dünya gördü gözlerimde, sayınım, sayınım. Bakaydı, sen bana yine de bakaydı, duyuyun keşfindin. Sen ömrümün nuri, sen deyip yaşayan, ömrüm sana, seveyim sana, seni baklı ederim. Sensin ömrümün nuri, sen deyip yaşayan, ömrüm sana, seveyim sana, seni baklı ederim. Arsınaydır sana düştüm, dinmelen balta kuvuştum, enişim, kara benim için bugün yok, ömür sürmeli devranır, söyünür, söyünür. Sen ömrümün nuri, sen deyip yaşayan, ömrüm sana, sevip sana, seni baklı ederim. Sensin ömrümün nuri, sen deyip yaşayan, ömrüm sana, sevip sana, seni baklı ederim. Hayırdır brother? Ben çok önüme demelmeyi düşünmedim. Oturdu dime, oturabilir mi sevgimiz? Yanmadı mı senin yüreğin? Yoksa mı dime, ayrılabilir mi yollarımız? Ayrılık dime, biri sen, biri ben, ağlayman. İçimde bir giden armanım olma. Ömrüm var sen, gelay, otursun ayrılık.
Western Online Market'te. Selam hormatly Aydın programmam ulançyları. Indi Aydın Premium kartlar Western Online Market'te var. 3, 6 ve 10 aylık. Aydın Premium kartlar Western Online Market'te size garaşýar. Men düşünem, agay gardaş näme diýen? Sen kim tanamak men seni? Belki tanada ödüm. Böyle bir stepten lazım. Etmemeler. Ey ilahu omine yağlar muturmalar elimden çok korunmaştı. Hey tutoy dizim tuto bilmen on marmağımı dülüp kartı hey ilahu omine omine ilahu omine Yo, la çıkan da Arayırım ardar kadır aldı nasip gelir bir gün Yiğit yıpır kızıl güller kızıl güller solar bir gün kızıl güller solar bir gün Ayu hey vaya Hasan Allah Ayu hey vaya Hasan Allah Ben geleydi vada kuluna gitme uqi gelmedi Sarı kurup sürlerde kalma şakva birden gelmedi ay şakva birden gelmedi ayran etse acabani ziran etse agerine vurtaya Aha. Nereden durmak tane? Bana uyutuyordum. Şimdi näme diyor? Bak sen şimdi zaman verýänem. Sesin gelmiyor şarkıyı öçürmesen. Maral? Şonda ýani ýerini diňlerden öçürjek aýdymy. ayran etse acabani ziran etse agerine vurtaya vatanma sadimi kurban etse karaca bırlere tüpmeler diyerler Tamam da kurban edecek diye bulardan aydımda canın kurban edecek. Ey bok bilsinler. Gelmesen men ne edip sen yukarı kalayım. Oňa sen Gülnur. Ya sen kim bilen tanışıp kim alıp gittin ne bolly? Yok ey o tanıyanım bolçuk da oğlancuk. Niredekin? Ha? Niredekin? Levaptan, Sayattan, türmede şunun yan kıynanlarını ait verdi. Urup boyunla zat oyduracağını. Senem uhlak kaldın. Sonunda men oğlan men tanıdım hemen. Kimlerden tığınam tanıyan biliyor musun? Vallahi sana. Açık sesini katı o zat daymasan sen. O salam kovmuşsunuz gel. Alo. Gülnar Südani edip durmay mara. Hı? Gülnar Südani edip. Evet.
Ne Gülnar? Dinle sudan yaklanma. Bekletmene, Ondan sonra bilmedim diye. Ha? bekletmene gittim. Yok Gülnar o yaştan geçene ha aktıkları da adı var. Öyle mi? İndem boynuma ilk Gülnur kim o yaştan geçene. Salam. Ne mi? düğün sen yapıp aldın yayında. Bizim gece saat 3'te. Aymen. Mehmet ne dedim de efir yapmayın arkayın guruluşun diye tesin yapıp Uhlak kalpsın o zaman. Ay. Bak yine Türkmenistan'da türmelerde ne ettiler. Zorla boynuna koyma için adamların. Ne kıyma ya haramzadılar. Şunu ondan var işte daha var dünkü aydınlarına. Ben zapt etmezdirler ettim diyelim. Etlikle ye. Derman içtim diye yana çok hoş yemiş. Dermanla dinliyor ya. Pelvan oğlan bak pelvan oğlanın şöyle nerede dayalayalım. ay bu da fuat verdin ne mi diyeyim. Yatqalan mama voltroyo volda mira ağırlı olurdu. Dün beni öldüm yaptı öldüğüm sonra ağladım oturdum da var ha. Oğlancuğun ecesini tanıyan kakası ülen aslı kakası marlı. Oğlancuğun başkalasını tanıyan ecesi de bu ecesi. Ne şakırdatayım? Benim doktordan geldim ertiri yine yerden doktora gideceğim. Nämesine sıçayım çarkına. Doğurcuk olsan bakımcak doğursan sen hem öldürdün ya. Yok ya kan aldım bugün 1 litre kan aldım. Ayın 30'undan İki doğursa birini bana ver. böyle ayın 30'undan yine de kan bağlayacaklar 2 litre yani. Kanım git kanım kansız. Adres adını söyle Gülnur değil mi? Ne mi? Adres adını söyleme Gülnur diye. He adres adım şöyle. Adresim Aysin büyüme gelecek mi? Ben Germanya'da oturuyorum. Velnitsa idimden gelecek mi kahve? He. Şutayda ait iki doğursa bir numarayla veriyen neydi? Ah men doğbilsem de çocuk. Doğurdum. Ah Selim geldi. Mene söz verilecek ki. Bana seni. Çömem varsa verilecek ki. Doğmak yaştan geçiptir şimdi. Kim halladı seni? Ben halladım mı? Gülnur'a diye ne Gülnur? Amerika'da deyip neyme aldırdın diye. Amerika'da değil Germanya'da men. Ona ettim Germanya'da deyip Selim neyme aldın? Gülnur buraya Amerika'da dedim ha. Amerika'da yani Amerika'da dedim ondan sonra Germanya'da dedim. Gel Germanya dedim mi? O padyaydan çıkıp o padyayda yiren yalak değil oğlum. Amerika'da dedim gel garma. Ya ne o olarak biliyorum ne? Yo bilemem men. O aralık ne oluyor? Doğan? Onun konumu doğru atacaksın. Öyle mi? Selim yukarı gel sen yukarı. Gel ben seni alayım Selim.
Neme diye böyle mi? Düşünmedin mi? Kayan arap oladı. Evet, varım. Neme diye lan sen? Aslında kim sen ne? Bizden oturuyorsun sen düşünmedin mi? Oğlan Ha? Tuvalette mi diye yok kuhnada. Tuvalette firayır bol yani. Atı başım dönüyor var ha. Kırıktı vardı. Bulum diye ses uçuruyor. Maralın yayınına geldi. Uf diye. Ay çağalar var ha. Aydımdın la açıyor şandan sesin size. Sınıfın neydim da. Nereden peşelt bağlam? Hey şu lan. Kime biz öyle neyim çötür şu lan? Kime sen lan? Ya sen yakarınca kim diyen de neyim çötür şu an şu? Korkuyan ne? Bir yerin korkuyan mı? Yok korkumduk. Neme korkulu? Korksak yayın açarız. Mene korkuyan. Kimden? Dokum yok. Kimden? Kimden korksam koyayım? Kimden korkam da tanıyam. Ben nefimde ne korkup bir aşap var vallahi yok. Belki korkup yaşarsın. Siz yaşap gördünüz ya kurban olun hükümetten korkup. O neyle ben nefinden korkan zoğa? Можно потише? Nerede yaşap gördün? Tok. Korkup ya. Kameranı açsana şu niye adıma düştü? Niye Neden? korkuyorsun kamerada? Ben Türkmenistan korkadın ha? Nerede şun korkadan yeri? Frankfurt'u korkudan olay mı? Vay. Ben korkadan. Gülkiyim tuttur. Şey yani. O kadar neydi? Frankfurt. Burada diysen Frankfurt'ta yaşayız. Belki ben Abu Dhabi'nin korkadan. Bu da bu mu? Evet. Hadi göster görelim ya. Senin Frankfurt göstersin de biz bilmeyiz. Nerede oğlum? İlk sen aşağıdaydın. Ulubaşlar küçüşler. Uluvaşlar küçük işler. Ey sen atalar sözün varın bilýän onu senin ulu ütjän var. Mektep okanna men Qurban Gulüň saýasynda. Bir ýaýnyňda da var yamanlaman geçseň ay senin zeyrenmen geçseň ay bir ýaýnyňda var. Kançyta bir düzüg zat eden bolsa bir öwsem däre daýan bir gapdalyny bar ha. Ne çağalam öwen oga men ne edip öweýin ogany. Dime kaç git yazır yayından. Hemen. Gaşsyn ya näme etjek beýdip saklap. Цельт. Потише. Еще. Давай. Şo? Все. А то на полный. Хорошо иди. Frankfurt. Дай, пожалуйста. Näme diýem? Frankfurt kızmacı. Ýokaryk näde galmaly? Galp görmediňmi ýokaryk? Sen o da etmedin mi? Bana yine de ben şeyden çıkmışım. Moderatorun ýokmy sen Gülnur ýene? Yok. Menne moderator diýip görkezipdir. Oglada screenshot edip. Bak al bilem o kimsenin. Andrane? Aşağıdan göreyim. Мне кажется,
самый редкий подарок попадется в Зайчику. Böyle mi? 24. Это только здесь. Ak biliyor mi? Если у вас нет календаря, вы можете посмотреть. Selim gel Selim alayım ben. Sen gel ya, şu görgülemle. Kadın çağa seyalak kol. Ay bir seriyo galala. Gözü barmağı bilen düşünüş ya budunu. Добрый вечер. Dili var kime seriyo. Добрый вечер. Kara dövdüler işte. Frankfurt'u göstermedi de şu. Ay kardeşim Türkmençe konuşsana biz. Putin'in aktıkları dere biz kurban olayım ne verelere. Türkmençe gepleşen düşünür mü? Düşünürüz. Düşünürüm Türkmençe gürlesen. Kurban olayım diline gürlesen öyle ya. Ay Kur'an'ın diline gurlap bile mok. Şu gürleyebilen dilinde gürlesen öyle ya. Putin'in diline gürleme yani. Nam turut ne? Atlet vermek diyemesem. Levaplı bu oğlan. Bolya özün düşünen Türkmençe. Düşünüyorum Türkmençe. Hey Gorko'da bir de Germaniyan land. Men Abu Dhabi'nin Gorko'su. Sen Orsça düşünüyor mi? Men mi düşünüyen men? Kurlayadan milyen. Yani Türkmen'den yanına kurlayapım. Helen aklım. Bolya Men gurlayan dilleme. Men gurlayan dilleme. Men 6-7 sen dil bilyen yani o dillere. Sen düşünmeymesen. yok menem Arapça düşünüyor. biliyor musun? Я вас услышала. Могу ли я вам предложить? Havva bilyen neyem bilmen. Что мне делать? Arapça mı? Havva. Bir aya dokuzuk manisini onu Türkmençe aydıp berşulara. Yok doğru men denge perevodçuyum adamlar puluna bir manat perevod ediyor. Прекрасно помню, что я была вчера в этом магазине и купила вот эти Ara neyden atıydı dil bilyen de. Я помню. Сейчас проверю по базе. Что Ay bilyen ne olan mesela. Seni tekleyen ver tu bir men nereden bilem de. Да, я нашла вашу покупку в базе. Позвольте мне. Koya doğun ayet da dokap hayırdır. Bir terse kocak olma ayet kocak perevod etti. Доли приспичило человеку. Алло, Максим, это Виктория. Ne mi diyeyim sen Türkmençe'sin? Ayıt da Arapça diysem. Ayıt da Türkmençe'sin. Ağdın ama Arapça yoktu. Да, я вас слушаю и еще раз вам большое Ay спасибо, çakka men sen kameran açı bilen ok men nem sen aydayın. что вы срочно к нам Geçen yerde açtı deyip öldün. Yeni aç suyu yeni aç yeni görecek nerede dün. сегодня на смене. Грузчиков Ne dedin mi? Ha. Шанель для любимой Los Angeles. Теперь послушайте, что я... Ben görürüm. Наконец-то. Gülnur. У нас столик в rесторан забронирован. Еще не Zoran kadar öyle. оформлю возврат полностью. И побыстрее. Ben açsak deyip erkek. Sen ay söyledin onu da aç. Erkek bir sözü olur ha. Что такое? Что за... Yok. Öyle yurdum ecen kaldım ben yurdumdan meni yurduma küçük bol ver tok. Meni yurduma küçük bol ne ile rasxod edip meni gözleyeler samsak. Я делаю возврат этих... Aram. Bir çocuğum nereden tığına ait versene şuna. Ünkan yayından bir bökkü düşen olan bökküsün. Ağaç otursa bilip böyle vertiniz kıyını deyim. Для жизненного размер боль. Bakma kaç gider oldu verdim. Balağını varlar siydim mi fıştım mı deyip. Vertu adın başını iyisin. Götüne bakayım ki telefonum. Adınam yazıptır. Папа уезжает в Волгоград и привезет мне мармелад. Молодец, Светка, привезу. Хватит теперь ты. Папа едет в Волгоград, папа купит мне мопед.
Lant näme şu efirde näme gürleşýärler bilen ünsüni böl gurban bolan adam tutmasyn ne uğraýarlar sen kardeş? Мамин ёбарь будет рад. Мамин ёбарь настасет. Папа купит Murat Sevim düzelen ok, övüm düzelen ok. Bak näme etmelkem vaýalary. Övüm öýräýsem kam suratynda adyn goýup, owdan arkadamyz owdan nip odaýda ýalar. Gurlalan. Vertuğla kaç gitti? Balağına siydi verdi. O ses ne maral? kino televizor. Çağalar bilemem burada da gör. Musik. Смотришь мультик или не, Мария, Nezle? Nezle? Мультик koyama. Yok. Kaç ayakımda beram? Что рассказывать? Ну, а слушаем. Ha? На какую тему хотите разговаривать? Расскажите. Любой тема, любой. Siz balangada Квантовую физику, что ли? yurda gelip bilmeniyorsunuz ya. Yurdun var mı musor? Sen yurdun da kadar balağına sıçıpıyor. Haçan şular gelip ayağa kalar kadip. Erkek bolsaň ýokary galyp gürlerdiňler. Aşakdan ýumurtgalan oýnap oturman. Musulmanyň doganlyr diýär, bire oňýar sözler aýtmaň oga. Oy sana gurban boly, sözlerini ullanma, sana ekran namolla bolma. Vay bar bilet gurban boly, eline Qur'an alym, halkym üçin joy berin, adaletli bolerin, eglip götünmerin, hane diýen dady kançytan. He, hani? Häzir açyk gorkadoýunmy? Serdarynda elini goýuşuny. Bir balam bir munçuk telefonumy. Ýekajamat berakyn. Häzir ýatar bu çağa gorkadan men. Bawy gomy. Bir munt beray balam. Men kagir bir munt nädle. Men TikTok'ma gir nädle bir munt. Gulnar. Mektebe okamadyk dara Gulnar diýär. Gulnura wala. Gulnur diýmek kyn, Gulnar diýmek ýeňil bol. Aýt mektepde okudyň, zordan bilýän, görleýän, okaýan. Arap. Sen Gulnur okabilen ene diline araba nerden okaýan? Cevatan afira Türkmen şimdi kıyın eliyada Arapça okuyan Türkmençe okap bilemem. Türkmenistan Arap mektebe me yok Arapça okayanlar ama yığınap mollalar azar berýärler. Kim diýär onu? Men diýen. Della sen ýagşy söz tapmasan otursun bolup diýämägdim bunu işan. Ýagşy sözleseň hiç kim işler diýär. Yalan sözleme, eşdiňle ne? Pedir Yalan söz ona öwrenmez diýär. Agam goýda beýdime de seredine bu kançyta. Ene maşynyga seret. Dinle. Kançytan diýeni, ene. Prezidentin wezifesine geçmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlar. Ana, eline seret. Ve akıratlı, hormat bilen ve ýagdaýsız ýerine ýetirmäge. Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny ve bir taraflı hukuk Elinem goýanak maşynyk. adamın ve raýatyň hukuklaryny ve azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga. Türkmenistanyň konstitusiýasyny bersa etmäge we goramaga. Ähli güýjümi we okymy türkmen halkynyň agdy birligine, onuň paragat durmuşyny goramak üçin baş etmäge. Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny İjiz kuntu nesillerdi ise gaham ediyor. Türkmen halkına vefalı ve doğrusul hizmet edecektirme
davarayla kasam ediyor. Kançyty han kasaman sözünde durşy. Haýsy diýen sözünde durdy. Bir çyn suud etse de bir adam. Ýekiji eden zadyn suud etse de maşeňiň. Hani çağalara daşy bir günöşlük beren ok hiçilik. Han beren sözü kançytaň. Utonan ogam şunça adamyň içinde şey dip andyçyp yalan sözleýär. Çağalara näme etmeli ol? Näme etmeli? Dörössün de çağalara normalni zat. Mektebe salp bolanok, sajiga salp bolanok diňe pul bermeli. Gowluk dörössün çağalara. Adalet dörössün. Bizinkilere maral Hudaýa şükür sajiga da gidýär, okto mektebinde da Hudaýa. Mektebede sadiga da gidýär we balaňy çykaryp kelläňe hep insonkudan urşsan kanyşna gidýär. Ay yok, yerli vekiline barsaň öldür, ýazyp sen 6 ýaş dolan çagan. Ekidi oturýarlar ha, o näýle siz dolar ýaly biz dolar ýaly. Men Sowetskida ýaşaýan, şu toplumyň ýanyna. Şu towarakda ors mektep ýok diýär. Ors mektebi niýerek bermeliysem sen degişli ýeriň ýok, sen berip bilen ok diýip jogap berýär maňa. Özüň wara bir neme tapýan soň bolmady Hudaýa şükür biz. Yo men sana sorag berýänne şu jogap berdi men näme tapaýyn gerek başga derdim ýokmy? Näme üçin men ors mektebe çağam salp bilemok men sallym insonkuda uruşyp maskara bolup seslerini zapis edip prokuratura baryp şey dip. Niýe ors mektebe sallym sen? Alpşa sallym. Mir 4'te. Assalamu alaikum rahmetullah berekatuh. Ben Sowetskida ýaşaýan. Wa aleykümselam we rahmetullah. Aha, Sowetskida ýaşaýan bolsaň Fransuz mektebe salam berken şu toýda. Ors mektep ben Fransuz mektepde. Orta dileniye var men başma yapayım Fransuz kini. Orsçanam gowy gurutjar şu toýda. Ruska dileniye bolmasa maňa gerek gel türkmen malum. Kitaplar rus dilinde bolmasa men orsdan kitabyny alyp 45 minut rus dili geçen maňa gerek gel. Men özüm türkmen klasy oturdum bilýän, näde okuýan orslan. Näme Ne için geri bilmedim ay Fransuska Sowetskida ýaşap. Özüm men näme salmady sev. Men ruhnama mektep almadylar. Men ruhnama mektep almady. Din bolýan şu taýsyň gurlaşalyň onuň bolýan mena ýatjak arkaýyn oturuň gara. Jogap berelem okta sen şu an ýaşap. Efirinde men Nuryň kudam senkiden bir zat diýdiňiz da men bara hemmäňizem gowurýan Hudaýa şükür özü musulman bolsa alhamdulillah hemmäňiz gowurýan mena biriňem garalamok ýöne bir zat düşünemok ine maral sen özüň düşündirin şu. Ya senkide ya Nurannankida ya Talimkida biriňiz da diýdiňiz. Yurt gow bolsa diýdi, näme diýdi? Adam diýdi baklaşga çöplemez diýdi. Inni şonu wara hemmämizden bilýäs. Ösen döwletden barny da musur ya baklaşga çöpleýän adam barmy ýokmy? Böyle men jogap berip ondan aýtjak. Peset näme? Barmy? Özüm bilýän haýsy baý döwletden bolanna şonda musur çöpleýän adam ba. Indi men goňşuýyma bara bar işe gir diýselerem işe giren nokta şu baklaşga çöpleýän näme üçin diýen oýun soraýasa. Hem diye özüm gidesim gelen matı gidýän özüm erkinliğe onsoň diýe ben baklaşgadan ýa güne 200-300 manat düşürýän gow işlesem diýe. Inseret gow ýaşap beren hojolukda da gidip baklaşga çöpleýän adamma siz bolsa baklaşga çöpleýän garyp ýa bolýa günni görüp bilen ok yurt gow bolsa näme üçin baklaşga çöpleýär ýa näme üçin musur çöpleýär diýen. Ösen döwletlerde birinjiden baklaşga çöpleýän adam ba ikinjilik bilen hem özüň dastoýn edýän adamam ba. Kösençlükden däl ol men ýaşan ne işlejek diýär. Şumat men Abu Dhabi'de da. Şu Abu Dhabi'de hiç ýyllyk bir Pakistan, Hindistan kommunalnyň işgäri bolmadyk adamyň ýerden bir zat alýanyny hiç ýagdaýda göremok. Birinjiden, ikinciden Dubayda adam näçe milyon.
Türk'te adam neçe milyon Hindistan'na, Pakistan'na, Hindistan'na, Oğanistan'na, İran'na neçe milyon halk var. Sonra O. ikinciden Türkmenistan'na neçe milyon halk var. Bar şu Üçten mi ye solon? O ne el 3'ten biri olyara 5 milyon 6 Yok, milyon ne ya o? Ha, şu- Böyle bar 10'un miri. Yok, barın ne seret? 7 milyon halk 7 yok yani men grubu 7 milyon niwaygan 7 milyonun 4 milyon daşar yurtda. Şu 3 milyon halk ba. Qurdu birden arkadaş şehri. Hawa qurdu jay alıp bolanok birinciden, ikinciden biz möýünden änewden jay gurýarlar. Men dogan alıp bilemok seni uğratmasaň. Onam biz möýünden pesel biz möýünden änewden jay gurýarlar. Jay gurýarlar. Şo jaýy hödürleýär maňa 2 ýyllyk. Men hökümete sorag berýän. Sen kelläň nirede diýen, sen näme üçin maňa 2 ýyllyk jaý berýän diýen. 2 ýyllyk jaý men nädip tölemel, sen maňa sorag bermeli diýen. Sen diýen men sana hökümetden bar 3000 manat aýlyk berem dedi. Sen 2 ýylda nädip men beren jaýymy üzýän? Sen puly nirden alýan dip hökümet men kontrol etmeliämi? O işlemeyen adamlar alýa o jaýlary işlemeyen hökümet haýsy kellesine maňa o jaý hödürleýär. Hökümetde işlemeyen adamlara mal. 2 ýyllyk jaý men nerede şunu? O näde barýar şonu? Şuman prokurorlar, hekimlikler, polisiýalar, iň soňky 23, 24, 25 maşynyň minýärler. Onuň munyň adyna goýup, da öz adyna goýup türmegen bolanok. Hawa näme hasabyna şolara hiç kim sorag berenok. Näme üçin deriňänok, näme üçin Allada Sapar Murat Gurban Bibin tüdürip deriňe de bassy. Gurban Bibin deriňe işel bu prokurorlarym deriňemeli. Sen mal bolmasaň budjetden aýlyk alýanlar bilýäňi, kabinler näçe manat aýlyk alýar. Näme hasabyna on kalkulasiýasyny çykaranokda hiç kim basanok. Ay ola attara hökümetin öz serede. O nesip bolsa seretýän. Näme üçin şunça wagt seretmedik? Seretýändir diýen nähili şu wada şeýle seretmedik. Yo, bir Hiç seyredilmiyor o da. Men böyle maýdan şoňa birim seredýän bolsa, maňa 10 ýyl jaý hödürlemeýär Pikret Gorjylan komissiýa topor düzüp geldiler de men ýaşap oturan padwalymy surat aldylar. Sen Pikret gör men padwalla. Betonyň üstüne elim ýala körpe joklap, haly ýok, hiç zat ýok. Bir elim ýal körpejegiň üstüne çagalar ýetiriýän. Şonu gelip surat alýar. Bay yurt, özüňizi tur. Bay yurt. Aha. Şu yankı biýdüzgünçilikleri sereden ok diýäňiz da olanlaryň arasynda watana çykyp basylýanlar, siz basýan näsiňiz hökümet basýan. Vay, on ýal bas, näme mulk faýyrda Hydyryf, Fella Hydyryf näme? Nämeden ok? Hydyryf gülökdimi? Näme işleýär? Hydyryfdan aşağı adamlaryň bary bilýär nälik iýýärler. O alýada onu goýýar, alýada onu üýt goýýan bir zat. Üýt goýýarmy? O zatları basmalı da düzeltmeli. O zat şol edýän adamlar baksan, o zat yo, o zat şol edýän adamlar basmaly, öldürmeli. Düzeltme için uğruna işlemeli o zatların üstünde. Yo, bir müçük şol adam, yo. Basmalı diyen zat yok. Haçan basılıyor. İş bolmasa basılıyor. Onu basmalı der de düzeltmeli. Düzeltmeyen aladasını etmeli. Şu zatlara yol vermeli değil. Yo, seregim. İşlemeli. Eşitýän bilen, olary aýyr basmalylar, olary öldürmeli. Değil onu. Olary öldürmeli. Näme üçin? Men gurlaýanmy? Men özüme gerek adalaty talap edemdi. Meni gözläp tapyp meni öldürjek bolýar gurlama diýerler. Olary basmasyn, öldürsün. Alişer bilen Abdullahny näçe sana gurlamy? Näçe sana adamlary gurlaýan üçin dogry zatlary aýdan üçin Doğru zat aýdan üçin bas nämedenler belli del yitirmetdiler. Olaram şoň ýaly etsinler. Ony üçin ansatjak ýeňiljek basýarlar. Ýygynden basyp gidýär, ýygynden türmede oturýar, zat gülýär türmede ýaşaýar. Haram pullary iýip ýaşaýar. Olary wara asmaly,
Diýerligin hasyp ýuwaşa Yo, goýman. inni alıp näme üçin on deriňeme, monu deriňeme, mektebi deriňeme, sadykda institutda da ýer bilen wagt öz güýjümizde. Iň merkezi 10 aýlyk litseye da $200, $300-500 pul soraýar. Bu zat ne hili bolýar? Sen özüň hükümet işgäri bolsaň, öz maşgalaň ýaly seretmeli buňa. Sen öz maşgalaňda näle seredýän çagalaňa? Şonu ýaly seretmeli. Şonu seretmeseň bolmaýar. Awa näme üçin Öz prezidentin çagalan ýaly bir munçuk serega näme üçin prezidentin ahranasy serega bir mut gurlaşaýyn şoň bilen gaýrat et. Näme üçin prezidentin ahranasy ogl näme giýewlerini iki gyýdan çykardy, giýewlerini gullugy ugradanyk, gyýzlary nar biri narxozy oturdy, biri ýene bir ýerini gotordy. Hawa neçe tane öýleri bar? Ha nerden öýleri bar? Nädip alýa ahranasy bolýan öý alýanmy? Hemme de alýanmy? Ha? Ugratmalar giýewlerini, ugratmalar giýewlerini gullugy. Men dograryna oglan çagaşwat men kine kiderler ha. A menim ugratjak gelle onu. Men ne sadiga, men özüm okap bilmedim. Diliň tutuldymy diliň? Yo, ben okap bilmedim. Prezidentin töweregine, kiýa prezidentin aşagyna adamlar etýänler, öýtmäň şeýle de adamlar gulluga gitmänem galýany we şeýle de adamlar 2-3 tane jaýalýan. Ya näme çekdiňle? Hem Allah. Yo, bir munçuk näme midweda, bir munt. Näme üçin men arda ýazdym, men kütänçän görkedeýin muştaýda surat alyp. Näme üçin men ardama jogap bermedi diňle. Maralo arda ýazýançan gidip işlem bolsaň alardyň da. Näme? Näme işläp berýän aýlygyna näme bilýän men? Men çağam okudy bilýänmiň berjek aýlygyna. Ha? Onda bu mektepde, sazykda, bu doktor hemmesi onda bilen kösenýär, albilen okuyam kary bilen. Hey gutordy, döwlet gutordy. Birje muntmaral, döwlet gutordy, ho halky ýykdylar, o ýurdy ýykdylar, gemiri oturlar, gemiri bu. Bu bizim halkymyzy eziyet çekdirip otur, senin habaryň ýok, senin bu zaty. Türmede da nähak baslyp ýatan adamlar kän o. Sen düşünýän bunlar ya. Bizeme aşka wadyň, bunu açkelän işleýän senin bir aç var. Ben bilýändir da. Öyle aşka wadyň göbe, notursyň diňle näme üçin biziň oýmyzda. Ya bir munçuk näme üçin biziň oýmyzda aýnalary zatimňyny goýýarlar. Aynan açmak bolanok, birden valikideler gat problem ha? Ha? Näme üçin näme iş bar? Men öýümüň içine gelip zastav edip maňa zatimňyny goýdur ya. Sovetski, podvoyski kim ýaşaýan bolsa gurlasyn, kimiň öýünde ýok bolsa. Moskowska ýaşaýan. Näme ejeň jaýalyp berýän maňa Moskowskadan? Almalyan hiç kime jaýalyp beren ok way. O ne edip almaly özüň? Özüň götüňi berip aljakmy, ne edip aljak? İşläp alýas, bize Hudaýa şükür alhamdulillah. Nerede işleýär Humat? Nerede bir munçuk, nerede işläp, nerden jaýalyp, şonu bir aýdan biz bileli. Bazarda. Bazarda, haýsy bazarda? Orsfadar. Orsfadar nire jaý berdi? Bir munt, Orsfadar nire jaý berdi? Orsfadar hökümet hiç kime jaý beren ok, özüň işläp almaly way bular. Sen Orsfadarda işläp, näçe aýlyk alýan? Aýlyk alam, zok bize söwda etjäs sok. Aňardan gelýänlere näçe ödedýän? Böyle aňardan gelýänler aýda. Sen git de söwda et, ýok sen birde öndürüp fat özüň gazanç edip günüňi güzeranyň aýlamaly bolar. Hökümet sana gelip jaý maşyna alyp bermese adamlar way düşündüräými şular. İşte ama sen taýin wada satýandyňly önürüňde bar, önürüňde. Önümni satjak bolanda näme üçin bular maňa problema döredýär? Önürlen önüme. Näme üçin abahaýes gelip zaýbal edýär? Ýok, hatdan bahana gözleýär. Näme üçin o standart bahana gözleýär? Näme sen Orsfadarda işleýän bolsaň, bir gidem şaýkalar gelen okmy? Getir bana deýin nomerini bermen ertir sana barlyg barar ýaly deýin. Sen çykyp bilýän, aşagyndan çykyp bilýän okmy? Maral şoň zerimesi waýna mysal üçin pajaryndan gelse, şu hökümet baky her kime 100 manat şu pajaryndan töleň geçmeli. Şu agyny şeýtirgem çalyşyp berýär, şol etmeli işine etýär. Etjäňmi? Maňa sen maňa elime.
Bolya patentinde näme kod bar? Bir patentinde näme kod bar? Sen näme kod bilen işleýän? Näme? Bir minut. On başlığımdan soraýmasam. Çopanla bir gelin, çopan maral ýok Bara olsa. magazin özüňkü däle başlygymdan sorajak diýen. Ýene de Ya, sen bu- suwda edýän, ullukan magazinim bar diýen. Ýene de başlygymdan soraýmasam diýen. Magazynym madem nälerliň ene bazarda işleýän ne söwda etýäsdiň. Evet, magazin. Mesela magazin açsan neçe yerden sertifikat almalı? Neçe yerden hep pulli Yine de hökümete berjek gälliýär däreý bulay. verecek de mi? Nemçe pul vermeli? Patentin lisensiýaň bolsa saňa kim azar berýär biz düşünýärmiz ok. Şoň onu bununça magazin, bununça bazar, onu İşte men yeka dinlenni. Men şol adyny berjek geldi. Men yeka adyny berjek. O standartda Selim familiýasyny bilemok. 35 000 manat berip sertifikat aldım. Lişni öz adyma Annayva Maral telekeçi kim deriňe ýan bolsa gitsinne jelan gallarsyn 35 000 manat berip sertifikat aldım. Nemede pajarna 5 000 manat bir neme verdim, spravka verdim. 5 000 manat pajarna verdim. Ady ýadyma düşenok biz möýnüň pajarnysy. Baraýsynlar. Adyn biljek bolsalar dinle. İşlemen neyle işletmediler? Men beren pullamaýdyan bir mi? Ses, biz möýnüň sesi. 2000 manat alýa bir sertifikady. Ekologiýa her 6 aýdan 2000 manat alýa. Ekologiýa. Men meselem şu men aýdýanym ýalan bolsa primer atlaryny şu at men ýanymda jelam ýok, ýadyma düşenok. Ýöne şun deriňe ýan deriňe bar bolsa gidip hökümet bardajak diýse, men adym familiýam Annayva Maral. Şunýamy 20.01.96 doglangunum. Yo 2000 Dinle, gitsinler de şol edan dinle. Her 6 aýdan ekologiýa her 6 aýdan barsınlar da şol Annayva Maralyň jalasyny kim berdi? Şoňa kim gol çekýän bolsa men şoňa da kabinetine barıp pul berip gaýdýan. Şuňmy? Hemmesine pul berýän. Bize hulluklamda tölämiş 3 ýyllyk sertifikat berýänip 35 000 manat lişni men barıp 35 000 manat pul üçin näýlik uruş tuzurdum. Men doganmyň eline 35 000 manat diýip kagazda ýazyp goýberýär. Men doganym da bernist bilen barýar men adymdan jigim ýok şu wagt diýip. Ola maňa diýär jigiň mir gelmesin ýa 35 000 manat şunu taýýarlap şu dakyp per için bilen şular alıp geldiýär. Ertesi gün bardım gapysyny depip bardım özüme. Sen hatyňdyr şu diýdim, ekspertiza bar ýanydim. Men şeýle saňa täzeden ýene 35 000 manat bermelmi? Geçen ýyl allyk ol bolmaly zat dälmi diýip. Ol bular wapşa agzyna gelýän bahany daja 3-nji etajdaky kim şoň azy? Näme gostandardyň 3-nji etagynyň naksy daja kabul etjek bolanok. O men niýe oňa sen ýanyňa jaň bilen gelmelmi? Açan men jaň atdyryp gelmeli bulan ýanyna. Hawa jaň bolsa bitirýärler, jaňyň ýok bolsa bitirenoklar. Men şuma sen wara dinle. Var söwda etýän magazinçi näde wedýär kanny? Men şuma dinle Türkmenistanda dälligime begen men Türkmenistanda bolan bolsam sen magaziniňe bir barardım. Yeka denem şolon kim ertir barda wara lişni ertir barda gostandartdan sen sertifikat alaýmaly howpsuzlykdan. Kim berdi adyn familiýasyny görkezýän bolsaň men saňa şoň näçe men hemmesini tanaýan näçe manada howpsuzlyk sertifikat alýan howpsuzlyk sertifikat 1500 manat. Kimden alýan bolsaň howpsuzlyk sertifikat saňa bermeýär. Ertir daja sen başlygyň bilen telefonna urlaşdyrsaň men daja suud edip berýän şoň bermeýändi. Näme üçin? Sebäp knişkada ýöreden oklar. Daja görkezmem bilmeýän. Men magazinlaram bilýän näýilikdigini. Huda şükür biziň magazin zady ulay arkaýyn urat. Aýt nomerini aýt magaziniň. Durduly bir zada düşünmemoklay ne hökümet perişdim kanly. Hiç ýalňyş görün o biziňkiler perişdi onda. Hiç ýalňyş görün o meý. Türkmenistanyň hökümeti ödem.
Dünyada iň Nuri, insan ýalňyşsyz bolmaýan bolsa, hökümetem ýalňyşsyz bolmaýan. Näme bolýan, hökümetem ýalňyşdyr. näme bolýandy bilemzok, adamlar ölümi, dirimi. Dany alışşer awdurlar nirde olur, näme bolu, Farhada näme bolu bilinmeýän döwletde hökümet perişte diýjek bolýan. Ha? Yo, hökümet perişte diýjek bolam. Oklaýyn uraga ýöne bar, ýani nämeden başlady geçen gerek baklaşga çöplüye hökümetin ýagdaýy diýe, halkyň ýagdaýy gowy bolsa Yo, baklaşga näçe bir gede çöplüye. oynanan oklar o ýalňyşlaryny. Bir Ne? gede 3 milyon halk baklaşga çöpleýär. Yo, ýalňyşyna ma boýnalan oklar, ýalňyşyp diýen ok. Men ýalňyş aýtma şoňa delili. Sebebi dinle 250 manat dinle mes bolup delil alýan bolsa, sen daşary ýurtda da çöpleýärler, keypine diýdiňde daşary ýurtda iň pes aýlyk $1000 iň pes aýlyk. Türkmenistanda iň köp aýlyk 2500 manat. Salamu aleykümler. Am tereten şunu da delil getirip beray maňa. Men taksist gaýsaklya, maňa nalogyň patentin diye. Nalogy var ýa patent beren ok. Gaýam saklap ýazýa, jerimene bankalk galýa, nalogy beren ok. Näme etmeli bolýan soň? Oňa kim jogap berýär? Kalisiýa barsaň, ýirik barsaň, min tek aňyrdan buýrup ýok, şonu açmaga diye. Olaryň jerime ýazýa, ýöne bankalk dur jerimeň ýazýa da. Dostum lan sen eýlek ýazsaňam, beýlek ýazsaňam sen diýen adam ne dogry. Şu oturan adamlaryň hemmesi şol ýurdu düýetmek, geleceğin aladasyny etmek üçin görüşýär diýe. Sen düşün normal bolsaň, sen çağalan, awtyklan bolar. Ýene 50 ýyl, 30 ýyl. Şu sistema şu duruşuna gitse, şolaram şu günnün gowy ýaşamýar. Sen şu diýen adam sevda diýen biri taksist diýe. Oňlan gün dolanyryp bolmaýar. Belki sen çağalan başga işte hünerde işleyecektir. Normal durmuşda yaşayacaktır. Hiç adama bermen kanun düzgünlüğü işini amala aşıracaktır. Sen şu zaten öňüni şu böwetdir diýip ýa. Sen düşünsen özüň. Şu zaten hemmesi ziyan. Bir minut çeyrege men şunu aýdaýyn. Neferet, bir minut ýekejemçuk. Evet, baklaşga satýan dinle, ýekejemçuk dinle men bir daha aýtjak haňa bolýa sen maňa jogap ber. Bir minut islenlik bir adam, öz başyna bir sowda edýän adam hökman salgy tölemeli. Baklaşga satýan bolsa tölemeli. Näme üçin biz dokument baklaşga çöplep baklaşga satýan ýerde on salgydy. Nerede salgyt näme seredýär? Islenlik ýurtda baklaşga çöplep satsaň salgydan töleýär. Kazino oynasyn, puluny lotereýa utsyn, salgydan töleýär. Hemme zadyň salgydy we Türkmenistanda salgyt ýok. Jusyny işleýärler. Hany nerede salgyt töleýärler? Günne girdeýje alýa baklaşga satyp özüne 250 manat. 250 manat bir aýa köpel. 2-de 3-de sen nalogyny tölemeli. Näme üçin tölen oklar? Patenti ýok elinde. Näde edip bilýär? Näde çöplep bilýär? Otigon şundan sorak görün, moş töleýändir nemesin. Ol ýok sebäp baklaşkanky ýok iminni çöplemäni. Näilse öýde baklaşka çöplep nalog tölermi? Kelläň ýerde sen? Daja siz şuma telekeçiler magazynyň kılar. Naloga barıp hemme girdeýiňiz görkeziňiz ok, ofiçialny kartyňyzy işlän ok. Orsadaryň haýsyny köwüşdatýanlar aýda näçe manatlyk kart çekip bilýärse bağışlaň diýe. Sumka satyn aljak bolýan barıp kartdan pul törejek bolsaň, uju aýyň başy aýyň 5-ne çenni biz kabul edýärse pulu diýe. Produkta bar orsadarda haýsy terminal alýa. Produkta satýarlar bir giden adamlar, frukty, pomidor hemme de satýarlar. Kim alýa kartdan pulu? Men telekeç kartdan nire kullanmaly. Marketde mal otur, bazardaky marketler Market alýa. Mine mesela market alýa, mal iş magazyn alýa. Orfadaryň töweregini. O garasyna magazynyň ýarsa alanok. Ol iminne näme şu pırlavkada oturanyň hiçse alanok ýalan sözleme men orfadaryň ýanyna maňa hiç öwretme. Urdysa bar öllür. Gaýdaňla 3 tane ullokan produkty magazyny 3 mal otur kartdan bar kartyň bagyny sewda et. Men 3 tane ulu magazynyň al, men 3 tane ulu magazynyň aljak. Gel aýallardan 200 gram 300 gram aljak. Näme ot satýan? Nar alanok. Pomidor satýanlar alanok.
Men iýminde pırlavka diýärmi? Isläň ýerimden sowja etjek Türkmenistanyň içinden. Ýa-ni kartym işlänok. Men näme üçin Dubayda hemme ýerde kart tullanyp bilýärni Türkmenistan. Men Dubayda ýanymda pul ýok, hemmesi kartda. Taksa bereýin, kafe bereýin, markete bereýin, tualete töleýin, men kartdan töleýän. Näme üçin vallahi Türkmenistanda ýok. ulan pulamok? Näme üçin men kartymdan islenip ýurda pul geçirip bilýän Türkmenistanyň içinde birine men kartymdan pul oklap bilemok. Al bul ayda oturanın vara bezpolezny, oturan aşakdaky vara hara. Yo, näme üçin Toy Türkmenistanyň vara. içindäki Muňa- kartda men hiç gerek pul geçirip bilemok. Näme üçin viza kart işlänok hiç ýerde. Ene berdiler maňa Halkbankdan viza kart alyp işlänok. İçindäki depozit $100 dur çıkaryp bermedi men $100. Hani men depozit $100, men $100 pul goýdum içine. Hani? Halky diňe talaýalar. Halky diňe talaýalar. Yurdun içinde kanun, hiç adalet yok. Düýünden hiç adam hukuku yok. Karınca çeli hayvanın canı çeli hukuk yok. Onun için var vadırda paşırda mı bir yerde magazinine o verliye bu verliye dip para. Şöyle yok olsan ay musur senin bir musur ekeni takalı kap bizim prosto vaktimizi geçirme sen sana da vakt vermeye sen yala hayvanlara var ha vur maral yok etmeni çöpat musurumunu. Böyle da bolya takal şuratla okudum, bilmeň haram. da gidecek yolu giderdin le maral. Yo, gitversin. Şeyle bir zat da Evet, şuratlar gurlu yani Yo, şuratlar Nuragon wara Neros yaman ekennay Medvedin Sidano ken wa Neros alas yaman ekennay Nura. Çıdaya, Midvedin çıdaya seni alıp Samsung vara gepleyen gepin vara gün vara geplep Tamam. bilen ok sen bir kara deyip bilen ok sen. Şonu diýsen sen bolýan. Sen ýaly vara yalaka şulardan gelip efire gelip öyle deyip doğru deyip aýdyp bilen okda şonu ýönüt yalaýaňyz vara Serdarlan gurban bolan kene. Yalaman o haramlar. Bolýan. Yalama. Yallaki tarihte de bolupdur, häzirem bolur, geljekde de bolur, yallaklar olur. Kapır onu hemmesi bolmaly yani bu teýwatyn kanunyna bar ol. Olur sen aýryp bolmaýa, ýöne her wagtam her faraonyň muhtasam bolur, göreşýänem bolur. Awa şo hökümetin köküniň adaýanam bolur, çukurunyň adaýanam bolur, gömmeýänem bolur. Olam bolur. Yani bakı hiç tat yok şu dünyada. Ne prezident bakı, ne mülk bakı, ne vazife bakı, hiç tat bakı değil. Yani bol ya şu at bulur ne çel otur 18 yıl otur mu? Bor 20 oturacak kendine. Ya 25 oturacak kendine. Onu onu yıkılıyor şu. Yani o ne bolunu da 30 yıkılsa da 50 agdene de yıkılıyor dem neticesinde yıkılıyor şu. Ben şunu düşünüyorum oklay maral bey. Diktatörler köpüsi bilýänmi pul uğurlaýardan öldüri. Aslında onu tenderlerden pul uğurlaýarlar bolýan. Ýöne oňa derek hökümetiň öz etmeli işini edip durýar. Şu asanan zatlaryň şu diktatör döwletlerde işläp dur. Yani misal üçin Dubaýam diktatör ýöne pul amallaryny geçirip dur. Ýanky diýen zatlaryň 99% ýok şu Dubaýda. Ýok yani. Ya Türkiýe, olam diktatör. Türkiye'de yok. Bu bizim samsak diktatör. Pul uğurlarının, iyenin saç üstümüzde saçmanın näme diýeni ýaly. Pul uğurlarının. O hökümetiň etmeli işin ne onu koydun gıra? O ne için gıra koyan? Pasport vermelimi? Da vatandaşların iş kazanmalı mı? Enflasyonu kontrol etmeli mi? Ağzı karitler ağzından atmanı pulga boğucu aylık vermeli mi? Bu zatlar poha koyan gara. Onun şu zatlar ay sanam vatan dönüğü tupoylar çıkya Ağaçtan kaptalar. nuri. Oh. Benim peri vaat edeyim ben. Bu zatları etme üçün adam eýleýän wezipesine göre aňy düşünjesi bolmaly. Şol aňyň düşünjen ösmese ya aşakdaky iş dolandyrýan adamlar şoňa düşünjesi bolmasa edýän işini alyp barýan işini. Şu zatdan barsynyň netijesi şu. Şoňa düşünmeli her kim.
öz iýleýän wezipeňe sen näme iş etmeli, şoňa düşünüp Kim bolmaly anda? Tupoy tam Tupoy bolmaly. Yok, bular wezip dinle birmin, bular hiç kim düşünenok edýän işine gostandarda barsaň, düşünenok näme edýänini billenok. Biz özümüz öňe olarak. Daçada gowaryp. Вот это şol edýän işine düşünmeli, şonu halka hyzmat etmeli. Sen şoňa hyzmat diýip özüň işe giýrende şu wezipäni kabul edende sen şoňa özüň boyun bolýar. Şonu sen özüň ýerine ýetirmeli. Ha bular näme diýe şu wezipe geldi, näetmeli pul gazanmaly. Pul näme hökümetiň berýän puly ona ýetmeýär. Şonuň üçin olar wyhyt gözleýär töwerekden adamlardan zastavit edip pul alýar. Şu sistemde dakansa gidýär. Şu sisteme ýokardan uşak hemmesi gurnunan alýar, alan pulunyň 30%'ini ýokary geçirýär. Ya 70%'ini ýokary geçirýär. Şey dip gidýär. Şey diýen şunu ýaly sistemi düzülen. Nura, Evet lan, iň wärkisi Western Union ýapyk Türkmenistany. Öz valutaňy, özüň Garabazardan satyn alyp bir ýerek men ugradyp bilemok valuta. Taşar ýurtdan öz ýurdumyň içine men bankdan pul geçiresim ele. Hemme kişi maşenik pul ugradyp bilemok hiç kime. Nujeli öz valutaňy da bankyň üstünden aýlap bolanok. Kredit görmen Western Union'dan birine bu pul ugratjak. Bir zat getirtjek. Sen sowda edýärlerine. Ne edip valutan satyn alyp pul töleýärler. Hem üçin açaçan Garabazarda işleýärler. Ha, magazin işleýän bolsaň bilýärsiňa, ýüküň pulunu ýerden töleýäňiz. Gitjek gelmen samalyoda bilet alyp. Gitjek gelmen. Ugratjak Western Union'dan internetden zakaz etjek gelsin men ýükümiň puly. Men ofitsialny Western Union'dan pul ugratjak. Näme üçin ugradyp bilemok? Näde sowda etmeli men? Näme üçin men prosentyna başga köçeden Yo, men başga köçeden men hökümet işgärde allay bolýar bir mut Nuraga. Oňa hökümet işgär jogap berenek, oňa telekeçi jogap berýär. Oňa telekeçi jogap berýär, hökümet işgärde. Sen magazynda işleýän bolsaň ýaman gowulmaly. Bazarda näme edýän işiňiz bar? Itaga klient ýok. Bir-biriňiz Western'dan pul ugradyp bilmeýänler sowda jogap bermeden baral. Sen ugradyp bilmeseň sen nerden talap etjek? Ha. Ha? Bolýar. Nerden pul ugratjak sen şuma? Ne men şuma Türkden eşik zakaz edýän tanaýan, şoňa men puly ne edip tölemeli? Men şoňa pulun eşikleň puluny ne edip tölemeli? Kartyňdan tölemeli bolýarmy? Kartyňa puly nerden saljak? Karta puly ne edip saljak? Bolýar dollar näçeden şuma adamlar soraýar, dollar näçeden? 19.50, 19.60, 19.70. Ay nirede geçýär o summa? Çorny nirede geçýär? Arkaýyn orfadarda diňle, orkaýyn orfadarda dollar bölürsen, näme üçin o taýda dollar bölürdiň? Dollar nerden aldyň diýip musur sülçüler azar berýär gelip. O dollar satyp arkaýyn arşçaşy edip oturanlar hiç kim ýygnanak, açaçan gyzyl alýar, dollar alýar, bazar aýlanmana berenok. O qarrya şok bar orfadardaky boýuny gatyk jüýşe ýaledip. Aýlanmana berenok bazarda. Ýyzyga düşüp aýlanyp bir gyzyl alýan, dollar alýan. Şo näçe ýygnanak hiç kim. Ne edip dollar alýar? Nerden gyzyl alyp satýar? Elinde ne patenty bar, ne dokumenty bar. Ne salgyt töleýär? Bankda dollar ýok, olar arkaýyn dollar satýar. Ne edip? Nereden? Hökümetiň özünden sorak görmeli, keniň nädip nireden? Hökümet şoňa jogap berenok bot iýminle. Men aýarlaganym äri bilen bizmeýinne bir mut. Men aýarlaganym äri bizmeýinne bir $50 pul bölürse, onu awurlar alyp gidipdir. Bu wagt men akden bolsalar men bilerdim näme etjegimi. 2 sana agzy gowşak alyp gidipdirler. Barabam foro barny beripdi $50 üçin. Iň soňunda ärdikdir dogan pulum gerek gazadyma men gaýtjak işim derdim madi $50 olara berip gaýdýar. O tryapkalar şey dip adam talaýarlar. Tryapkalar şey dip adamlar talaýarlar. Yüzüne goýup bolýar hemmesine musurlaň. Näme hasabna şey diýerler. O adamlar ne edip ýaşamaly? Adamlar ne edip ýaşamaly? Pul bölürüp bilme, pul alyp bilme, sowda edip bilme, näme işlemeli?
Maral, дай мне слово, один я скажу, я выйду. Ayt, ayt. Şurada 215 человек сидит, да, я одно скажу. Şu sistema ümünü alınmasa, 30 yıl geçtin, 50 yıl geçtin, yak Nurin Aycışıyalı, başlığın çağası olsun, ministerin çağası olsun, tapavdı yok. Hemmesi 50 yıldan kurgavarot şu aileniya da şu hemmesi şu yağma düşüyor, seramı. Şu fikrini ediyen normalni adam, düşünen adam bolsa, şu zaten ümünü alma için nemede bolsa bir koşondun, koşar. Biz iyice öyle yaşayacak dövrümüzü yaşadık. Biz problemi değil, biz Avrupa'da yaşarız, Amerika'da yaşarız, Rusya'da yaşarız. Önümüz görürüz, bir semya, iki semya, üç semya yaşar. Yine danleşim, şu Türkmenistan'da yaşayıp oturan adamların altıkları, çoğulukları, yenileri, hemmesi raneli pozun şu yağma düşüyor. Şu yağman yönünü alıp şu vaatın sistemani ütkür normalini akımda akmasa şu zatın hemmesi yeni 50 yıldan kayıtlanır. Şunu düşünen adam bar bolsa şu zatın alma için şu vaatın hareket ederdi. O şu vaat İslamlık minister bolsun, İslamlık prezident olsun vaati geliyor, şu hemmesi gidiyor. Ana neyse ministerler basıldı. Neyse çinovnikler ayrıldı. Saparım adam ölmeyecek yalıdı, ana oğlum ölüp gitti. Kurban ölüm ölür, serdarım ölür. Hemmezem ölürüm, ayrılırım, yine sisteme durur. Sistemin anırsında başka bir zat var. Şunu altında hareket edip sistemini üt götmeyeceğim. Hemmemizin çağalarımızın, altıklarımızın şu grubun içinde şu günü görüyor. Elmadağımıdır. Спасибо за внимание, я ухожу. Sizler soğuk diyeceksiniz ki prezidentin ne münasebeti var? Neme? Alo, Havva? Maral sen mi? Selamun aleyküm. Havva Maral men? Oğlum iştiler mi dedim? Eştiliyor. Yani söğü otursun ay sen düşünmedim. Yok hiç mesela yok. Olmasınız ki koşuldum ben. Havva? Maral. İştiler mi sizin? Doğan eştiliyor. Kaynayt neyim aytacak olsan? Doğuzluğum hem aycan Rab'tanızın canı var. Koşulayan. Ne gile del yönü bir kilde bir kâr vakt dinleyen, kâr vakt koş umid ediyen yönü var ya. Aha. Belki de sol yurt başçısının özü yekedir. Son aşağında akılır şeyle bir nemedir. Bir solar tarafta görüştük neyle görüyorsunuz. Yönü şu yurt başçısına karga olsaysa bolmuyor ol. Belki şu yekedir maral edilsen yanık, men yanık solum yekedir düşünüyor mu? Erkek doğan neyim için balık kuyruğundan. Porsa nokta neyim için balık kellesinden porsaya. Yok, sol var. Neyim için balık kuyruğundan porsa nokta. Maral dinlemen doğun. Sol var ya könü, akım könü, nakıl könü, ödünü söyleyenlerin sözdürdü de belki biliyor mi? Benim için ben ne sonra sen var ya senin köp sözün dinleyen, köp vakalan dinleyen doğuncuğun men sana kuvanyan, bu kazanıpsın, onu düzüpsün. Benim sen alıp bol gördüm, benim kazanıp gördüm. Ne için iyi mi şu hormatlıyım da diğerinde hiç kaydının ıskını yok ha. Başka yerde de olur yaman canlı, yaman gurvotlu. Şeyle alanda nasıl mesela düşünen yöne meselem o. Men özüme gerek adaleti ya sen özüne gerek adaleti üstlenlik bir rayet özüne gerek adaleti ne edip nireden talep etmeli. Atlanan bosalar maral sengelende şu gün men atlanan bosalar koşuldum gürlüşük gönü var ya sen daşından uyan kendinleyen sana kend kuvanyan men sana ne kere at veririm biliyor musun? Men sana kaydoksuz maral deyip at verdim öyle anlan. Yo doğan terat odatlı. Var ya yönü şurada adaletini talep etmeli. Nereden nedir?
dinle prezidenti günahkarlar prezidenti garganının hayır yok mu hadiyen sebep oğlum kanunu gol çekke kanunu gollu ya Kur'an'a el koyan adam maraltın ödün Kur'an'a el koysan bir yamanlık bolsun diye Serdar adam dedi. Serdar kim göz astına alan olsa Serdar hormatly prezidentimiz arkadaşlar Serdarımız kim göz astına alan olsa davay prezidentimiz. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Wa aleykümselam. Onda gelin onda prezidentimiz halas edelim vatandaşlar. Asıl o göz astına el naroşnikte geçip görnekena on eli golu bağlakena. Assalamu aleyküm. Wa aleykümselam. Sana neyme deyip at koydum biliyor musun? Ya Nuri halkı onlar deyip at koydum ağam. Sen katı uzattıracaksın. Ben seni söyle yani doğru düşün. Amca. Maralım senin hiç kaçınırdın siyasetine ben ne doğru baka berem boşuna. Ben gelem yok şun sogunda bin dinleyen yıllar boyu dinleyen ağam. Yani var bir kere Sadam okta son doğru hiç bir sizin tamamınız bolonok düşünen mi bir menken bolonok diye yani yönü var. Bizim bime ol bizim halkın tamas ol bizim menki dala ol halkın şeyde olmalı. Halkın tamas ol. Halkın tamas iyi mi de bizim tamamı yani şu orada senin benim yani tamamı peyda yok sebebi sen var o nur bir dadayın ağam sen benimle kişi olmaman mümkün yani Yeri gelende hormatlıyımda diýirenler var da hiç kaydın kısını yok şularını düşünýän mi? Nasıl şu aşağıdakilerin içinde başka bir zat var. Uzer. Bana dinle bir cevaz ben aydayım. Yok aytmasana men Maral bilen Nur Hakkı bilen gepleşmene Nur Hakkı'na hıvırsızlığın tap bilen ödemek şu an öyle gelip bana aydaydı sağ olsun. Medvedin adam karşılığı pesraktır şoň üçin guruluşma User. Yok ağabeyim men yok adam karşılığı var yüzüne görünen geplerinden alyan men bilýändirin. Men ýa-ni näme erwes sat diýdim onu Maralla sen şonu aýdan bolly men gitjek onu. Gider sana aýtma gep ýok sana. Yo, bir Soňada gerek dinle meselen bolýa Serdaryň hiç tatdan habary ýok diýeli. Näme üçin 10 ýedek köşküne bardım çağa 2 çağamyň elinden tutup 2 saat köşküň öňünde oturdum. Bir ýedek görmedimi meni? Näme gözüne çüýü giripdirmi meýdin? 2 saat köşküň öňünde özü köşküň içinde otur kamerada görmem üçin bu men halkym çağalary bilen näme işleýär dip nüzeri sorap bilenok. Bolýa men soramasyn. Telefonu gallary şular näme girdi we alyň dinleýän dip öz aşaklaryna näme üçin buýurup bilenok. Maral dinleýän meni? Aýt dinleýän. Canım uyam 2000'den son gelene olmasak 2000'den gözümüzü suw bilen aldar sorar. Ýöne var şonun adyny berip hormatlyymyň permanlaryny öňe tutup öňe çykan günüň hiç hadan ýykylan ýeriň ýokdur aýday. Men var sen aýjanyňa näde doğru diýemok. Ýöne yaman bir yalan köpeldi ýurtda bilýärmi? Yalan ýol var şu köpeldi. Başga hiç zat däl. Bir kilek hakiki millet para, tira para köpeldi bilýärmi? Uýuzugyn. Indi Ferhat bolýar men sana bir zat aýtjak. Serdaryň bu zatlardan habary ýok eken, hiç zatdan. Anem üçin Serdaryň gözü dökmi sen sana hat ýazdym. Hatymyň näme ýazanymy, berilen jogaplaryny sen sana ýerden hatlary seplerlep men Serdary ugratdym. Gözü dökmi näme üçin hatyma jogap berenok. Aşaklarynyň näme işleýän, ýa dinle bir mündünni aşaklarynyň näme işleýändir raýatlar aýdy otyra. Men aýdýan, sen aýdýan, ol aýdýan, onuň Serdar näme seredýär? 80 milyon halky barmy? Götün berýär 3 milyon halkyna seredi bilmän. Götün berýär 3 milyon halkyna mellek ýer berbilmän. He? Näme işleýär? Näme üçin ýöne? Ýöne näme üçin ýöne şäher gurup otyrdyr Uzer näme ýöne arkada ýana falan şäher halkyna bara ber garyp gasarlara paýlay ýaşasyn köpelsin önsün nesil önsün nesil ha Men 5 tane çağırdım. Näme üçin dogrup beklep bilemok men. 2 çağa beklep bilemok. Nerden eklemeli?
Her kim doğurjak da çağa gerek dünýäki gelen ok bir neslin garsyna adam bir çağa söýjek, kimi söýjek çağaň söýmen. O bir sanaň doğursaň nädip eklemeli, nädip okutmaly, näme üçin özüm okap bilemok men. Özüm içeri. Maral men eşitsäňmi? Ayt doğru ayt. Benim kendi davaydı gördüm da benim bir iki yoldaşlar tarafından ne gelirlik bildirip uç gördüm benim var ya yönü kanunumuz tarafında şu prezidentimizin kollayan siyaset tarafında var ya yendim. Dinle bir adı teberi biz al men öňe çyksam çykkan yok sen öňe çyksan çykkan yok şol hormatlarymyzyň goýan kanunu esasında goýan näme bir umydy esasında bir öňe çykkan ýok düşünýär, oňa ölmezem günäkär. Olan bara halk bir-biriniň etini iýdiýän, oga hiç ýerde. Medvede diýipdir, şonu bir-biriniň etini iýdip. Diýmek gerek gel, bundan beter halk näme işletin? Her kimiň çağasy ölüp ýatyr, adalet ýok. Kimiň men çağam vurdular, adalet ýok. Näme? Köçede bolýar, bir mınçyk, bir mınçyk. Hiç kanmaýalar, sen medved olar ýar gurlaşasın gel sadece. Yo, bir mınçyk. Sen liçkaňy näme deýin? Ya bir mınçyk. Yo, bolýar. Öý berenok. Köçede oturmak bolanok on merden soň. O ateller meni alanok çağalan bilen. Men biriniň gapsyny kakyp barjak. Diýmelmiş. Maral Maral bey. Nişni men dinle Arçevilla tel bolsa bardım dinle. Arçevilla tel bolsa bardım. O näme turist tel mi 30 zaky. Şoňa bardım, daýhana bardım olsadyryň ýanyna. Men pasportym berýän, propiskany aşgabat diýip men alanok. Polisiýa jaňa diýen alanok. Men gidip köçede öýüň ýanyna oturýans demedi. Hopsuzluğun istudurun önüne skameyka varken fantanyň ýanyna bak otursam näçe maňa azar berýär? Dağdan maralzan sen uyuzugum men seni gollaýan men sen propiska aşgabat bolsaň sen näme şu ately almaly? Sen näme şu öz propiskaňa ýaşamaýan barmaýan? Men öýünden gowsalar men nire barmaly? Öýden gowsalar. Kim gowýar uyuzugum sen? Öýdäkiler gowýar, öýdäkiler gowýar. Onda öýdäkiler bilen tutuşy kardeşmeli sen. Oňa biziň hormatlynyň günäsi ýokdy düşünýär. Men Türkmenistanyň raýaty, men işlär ýerimde ýaşajak. Men bu şunu atelle ýaşasym geldi gidip. Öýe gurt düşüpdir de, öýe ýubana berdim, bit düşüpdir onnoň. Bir gün atelle ýaşap bilemokmy men? Yo, senin öýüňe bit düşen barada, senin öýüňe gurt düşeniň barada hiç bir sen ýüzsün, meniň ýüzsüm ýok ama men seni dinleýän, köp dinleýän, oýuzum men seni gollaýan, düşünýän sen adalatsızlyk. Kardeş sen wara kellem artyp başladyň manysy. Ey, ýogatsaň aýna etdiň ýankyny öňe başyrdyp otyra bir hormat. Neme ni Gördüğünüz men soňa soraw berjek. Meni soraw berjek. Telesunýal mesele döreýär. Ýagny adamçylykdyr, bolup biler. Kanunlar adamlaryň hemmesine göz bile öne Sesin kesilýän ura. men olsa bir adam aýal maşgala bolup biler, erkek adam bolup biler, öýünü aýdaly söwüşdiler, er aýal. Söwüşdiler danym gırpıçak boldular. Ay şu erkek adamın öýden çykyp gitdi, mennidi bara ýa bu öýde galsam bir zat bolýar aýdyp danym. Daşaryk çykdy. Gitdi de atelle ýatasy gelýär ýa-da bir shelter bolmaly, bir sığınak kapy bolmaly, şu gödüňe tutulan bolmaly. Gödüňe tutulan bolmaly, hökümet bolsaň, watan bolsaň, ýurt bolsaň. Şol adamynyň ýetçilik dostam ýok diýeli, ýetim diýeli, ejes kakasam ölüp giden bolsun, dowan agalaram ýok bolsun da aýdyl bir sebäp bilen oňuşmady. Yani şol adamynyň bir ýerik sığın kellesin sokmana shelter bolmaly. Mesela Nura aýal oňuň ýa erkek oňuň öýü bolsa men barjak gelle bilýär, problemam bolsa. Şowun. Ay 3 gün ýaşajak atelle ýene köşeşýänçä. Mysal üçin. Yani bolmada ol sen hökümet bolsaň sen her hilek ýagdaýa planyň bolmaly, her hilek ýagdaýa. Şo ýok bolsa ana şoň üçin meclis bolmaly. Meclis oturup şo zatlaryň üstüne kanun çykarjylar, kanun çykaryp gad edip
güncellep abnawlene edip durmaly. Bizde hiççilik abnawlene ýok, otu olurdan. Yo Nura atela alma yani. Ne için hopsuzluğun önündeki maralın önüne köçüden geçtim öýden. Hawa maral magazynyň edil öňünde hopsuzlyk institut bateresem skameyka ba. Oturdum ne için oturdum? Ne için oturdum? İlki eskeri geldi. Soň 2 sany içiniň adamlary geldi. Ondan soň polisiýa geldi. Hiç de edibilmedi. Bar siktir diýdim, hiç de edibilmedi. Hawa ýöne ne için beýdip men nerwime degýärler, ne için azar berýärler, ne için oturmalylar. Öý bermese atela giri bilmeseň nire gitjek? Köçede de oturmalylar, ne padede oturjakmy? Men açyk ýerde oturjak. Hawa bir gitsin. Dawa tapalyň şoňa. Dawa siz aşakdanam ýazyň. Şular ýaly situasiýada bir adam näme etmeli? Menne bir çykalga ba. Eline daşalýanda biriniň aknosyna daşdyň ýan, aýnysynda uýan. Onuň näme ediňdiň diýýän ýatara ýerim ýok. Aljakmaýa möňe diýen ýok. Dogruň näme diýip söýýär. Kenem gaýtaryp berýän söwüşýänlänim. Polisiýany çağırdyk. Şow iýje polisiýada ýatyp bilersiň, ana gowy çözgüç şol. Polisiýada ýatyranok, ýatyrar ýer ýok, oturdum Nuraga. Polisiýada oturdum, köpekdäge trapda diňle Nuraga. Köpekdäge trap polisiýanyň içinde oturdum. Girýän sağ ýüzüňde ikinji gapy we ullakan komnat bu diýil demir stol we ýene köçedäki oturguşlar agaçdan oturup bolýar, ýene gyzgynrak. Polisiýanyň içinde wapşe oturmak problema. Men oturup gördüm oňam içinde. Nokta näme de bolsa bir kreýşata da bolan bir edara da eger olam bolmasa köçeden geçip barýan maşinadan ay bir bolmasa bir jalyp edip polisiýa jalyp edip ýene şoýja polisiýada ýatyrarlar ha. Sen oňaly sen üstüňden arz edýärler, bu kellesi işlenok diýeli. Sagada mozaklar etmeli. Öýet ýapyşyha. U kol eder diýer redýe. Türkmenistanda çykalga şoý. İnsan gönç kalgalar psih balnitsa bulan öwrendiler. Ondan çıkarga bolmaýar, ondan çıkarga bolmaýar. Hawa näme etmeli? Sen dogry şu wagt aýtdyň. Sen öz başyňdan geçireni görüň berýän. Şahdy Nuryň öz başyndan geçireni we kynçylyky. Medwediň öz başyndan geçireni we Landa da 100% uwierność, to şoň başyndan da kynçylyk bar. Ya, ýeke bolsaň serioga barman çok seret serioga barman. Daýa da gawary. Özünde bolmasa şoň garnaşyna badyr, goňşusyna badyr. Türkmenistanyň lüboy graždanyna problema bar. Biriniň öýüne çagaly barsaňam halanok, men lişni özmem, biriniň öýüne barasyň gelen yok. Daýa muhabbet ulan. Kögemerde de bolan bolsa sen şu bolýan zat altyňda, çagalyňda sen ýokkan bolmaz diýip şoňa garanti berip bilermiň. Şu adam şolary elbet bolar. Sen şu zady özüň gollaýanmyşyň, şunu ýaly bolmagyny çagalyňa. Ya çagalyň normal, altyklaň normal. Adam şekilli ýaşan isleýänmi ýa şolar? Ey men wara şu zatlar ýanky maralyň aýtýan zatlar dogry bolup biler agam ýöne men edil hökümet ýurt baş tutanna günakarlamy. O hökümet işgärler. Ýurt baş tutan günakar emel däl ol. Ýurt baş tutan şu zatlaryň hemmesini kontrol etmeli. Her kim öz ýerinde işläp kontrol edip işini amala aşyrmaly. Mesela men Dayhan yerine polisiýa ýanymda bilýär, hemme de deýlan dinle maralyň aýdýan dogry ýalňyş diýär. Alyp çykmazmy şu? Hey, barman dinle ýanymda men çagalanma çagalan. Näme diýen? Ho, Medwed näme diýen? Sen ministr edip bellesek alyp çykmazmy? Men ministr bolmaýan men adalatyň üstünde gyrylýan ýöne talap edýän wara. Men kanun bolsa meni bassylar, sen kanun bolsa sen jogap berersiň. Baran ýurdun dogurlaşýan, ýerde gyrylýan. Men ýurda barar nesip bolsa, men barsam ha tozon turýar ýurtda. Şu prezident ýalňyş ýok diýäňä, kim şu aşaky land näme şunady? Land däl näme durduly. Seret bir zat. Nura. Hökümet sistemany adajyk düşünýän bolsaň, näme üçin misal üçin welayet polisiýanyň gol başçysyny
şahsi düzümünü aydaly paraforluk edip üst açylsa da adetse vilayet polisiýanyň başlygyny günäkär edýärler. Ya da polisiýada bir bidunçuluk bolsa içeri işler ministrini günäkär etdiler. Şol ýaly edip muly kufam günäkär etdiler bilýän o işden gaý protokolsuz ýola çykyp adamlara ceza ýazypdyr. Radar barlygy geçiripdirler diýip muly kuf aýyrdylar şeýlerämi? Yani öz şahsi düzümüň kontrolüni gowşadyp soň näme edipsiň diýdi. Indi şol şu adalet bolýar danym. Näme üçin ministrler paraforluk edip özleri tutulanlar ministrlerin birgiden aýyplar açylanlar hatta açylanlar da diýilmän oturanlar bar ki o arada Talibiň kanallaryna birgiden videolar bar. Näme üçin onuň prezident günäkär bolan okunda? Yani bir edara ýa-da gelen edara ýol başçysy günäkär, oňa aşanyň aksy bir zat etse ministr aýbetse ya ýurdun içinde şolar ýalak arada ýadmyşça 9 mu 10 sanak prokuror birlikde wasyldy. Massajer näme üstünde. Bayram Allaky näme massajerin üstünde. Ya kombinat. Şonda näme üçin prezident günäkär öz günäkär bolan onça adam bir kabinet özüne masty şonda. Bir kabinet özüne asdy. Kabinet minister özüne asdyň soňunda. Öz nemesinde özüni öldürdi. Näde prezident günäkär bolan okmunda? Näme üçin onu da ters logika işledeli. Onu eleklerem günäkär etmesin daha. Doğru. Sebebi özü ýotyra onun haramyň ýokardaky. Yani polisiýa işgäri tutulýar bolan şonu işten aýranlaryna, şoň başlygyna da temi berýärler. Berkänç berýärler, 2 ýedek, 3-nji ýedekde de işten aýrýarlar. Prezidentiň özüne näme üçin berkänç o kim bermeli berkänçi? Bir prezidentin özüne berýär. Berkänç şu var, halk bol. Yani sen işin oňoraň ok diýär, işin oňoryan bolsaň ýurtda şolar ýaly korrupsiýan ýok diýerse ýok, şu Türkmenistanda doğru dämi şu ýalanmy şu maglama. Ýok diýer ýok. 7-den 70-e hemmemiz korrupsiýa garşdyk. İdaralara çenlik. Onuň bunda näme üçin prezident günäkärden? Ol özüniň şahsi düzümini gowşatdy, kontrolüni prezident. Gowşatdy, gamçylasyna ýençsin, bir ýanlaşyn. Ayda şu näme? Qallarma bir kişili. Kişili näme diýänini bilen, qalma gaýrat et. Men bir zat aýdy, men bir zat aýdy enda. Ey men aty otyrlar ay. Adam şunu ýaly suçlusu da haçan kaptalındakiden bir baskanjyk beýik bolsa şonu ezjek bolup umtylýar da, şonu ezjek bolýar, şonu ulanjak bolýar. Ol düşünmeýär şol durmuşun kanuny var, şu zatlaryň hemmesi aýlanýar. Aýlanyp dur. Ýa-ni ezilen adam elmudama şol ezilenni izne jogap berjek bolup gezýär. Durmuş aýlanýar, ol palibomo bunun onda bol ertir 10 ýyldan 20 ýyldan beýlekide bolýar. Şol abijinli adam şoňa hukman surat atýet berýär ol. Palibomo Una çende var yegenlerin birgiden jinaýat şolar etdiler. Köp korrupsiýanyň şolar edýärler. Özleri hiç hem wedipede oturanok, bir postlaram ýok, bir doluşlaram ýok. Dünýäniň iň baý adamlary, Ricci, Zilli, Stefani, güçlü gymmat. Bir jemper $30,000 kurtkalar giýýärler. Aňar baş tagatlar dakýarlar. Özleri hiç ýerde işlenoklar. Özleriniň bir öz adyna nemelerem ýok, huzur kärhanalaram ýok, ütköşk bir görnüp duran bir täze diýsen, tanasaň wor täze geyip biler. Ho, şonça işler bar, şonça ýyllap tort diýdi, ol bul edip ber diýsen, ha diýersiň. Näşe $30,000 o eýmesinde kim geýsen aý diýersiň. Ejem bular nädip geýär? Önümçilik eden o hiç ýylyk. Birazak öndürende meştem zok. Awa, onun otur terediýän olaryň hiçdem türmäge girmedi şuňa çenli. Birem türmäge girmedi. Oňa nädip ýene prezident günäkär däl bolýar aý? Lant düşündirýär-de şu zaşyny. Ya şu sen aýt näde? Meniki aty otyray ýaýyndan. Lant düşündirde, durduly. Men düşünüp Edil o taýlaryny düşünüp, o taýlaryny çözüp bilýän bolsam menem hökümet işgär boljak ya.
Onu prezident günahkar değil değil mi? Günahkar şol. Gatı günahkar onu da. Birinci bilen sen adaletini Ey. ucun tutuşturdun. Mene nura prezidentimiz günahkarlar o ya. Aşağınak işgarlar günahkar bolup biler yani edil prezidentimiz günahkar. Aşağınaki iş yerleri iş alyanın prezidentini öde. Şolar iş alyanın öde. Şoların her biri misal üçün marda bir işe gireceğim olsan şoň deles Aşgabat'a gitgem giden okmu? Gidiyor. Böyle doğru Aşgabat'tan izin evveliyala şoň prezident da günahkar değilmiş. Şo Onu kadrlar kim hem günahkar? ya. Ya Kim Yöne var düşüncem oyuncu kim günahkar diye pastiyan olur yalak derler nura gene bir zat var da şu at maralayca men saat 11'den soň otursam azar berýärler diye agam ne yokorym da Allah şayat da saat 2 bolup 3'den işläp durda şu at çykayın dangdan 5'de çykayın 2'de 3'de iki adam nire var ýa näme üçin oturýarsyň diýen adam ýok. Alhamdulillah hiç kim adam. Saat Dur. 4-5'lere, saat 4-5'lere Sovetska çıkmayan için yapýarlar köçen çıkmak bolano. Daha attı imu adına prozdadam. Ne sen şey diyen de hemme zat gülala gulluk diye. Sen elementani yekece sonra Ey, hemme zat gülala gulluk diye. Mowa seriogo ne şun bey diýen hemme zat gülala gulluk agam yatyp ýysen bolýar diye. Mowa agam. Dinle bir yekece zat sonra cevap ver. Onun sen şu hemme şu Men agam men hiç zada da jogap berjekler men prosto baklaşkal meselede giyirdim men bolmady şeýle oturdum men hiç zat diýemok agam men hökümet ýamanna ogam öwüm ogam agam ýöne men nerede zadym ýok diýen. Seriogo men hiç zat diýemok agam men Nuraga da Marala da Medvede de hiç zat diýemok men. Men hiç zat diýemok agam ýöne alhamdulillah men nerede ýerim ýok diýen. Aýdýanyňyz ýalňyş diýemok dogrudur. Atela varsa alınnalar doğrudur. Oku varsa alınnalar. Pul vermeler. O arada gurrun yok. Ağam bolup biler. Bir munçukdur. Yankı maralan aydiyan zadı ol durmuş ol bolup biler lüboy adamdı. Yöne sen bir zadı düşün. Yekece zadı. Şu migrasiya diýmem zadı näme üçin bolýan da şu migrasiya. Yekece sohor olacak migrasiya diýmek näme üçin şu adam bir yerden başka yere migriyor dedi. Şunu sebebi bana yekece zatı düşündüm. Näme üçin migriyor dedi. Şu zat canlarda da var, adamda da var. Can zat da var, migrasiya var. Näme üçin diýär şu zat. Şoňa jogap ber yekecesine. Şoňa düşünýän bolsa, şoňa düşünýän. Şu elementarny guşlarym gışa geleni migriyor etmeň manysy şoň öz yaşayan yerinde soğuk düşüp öz amatlı şerti bolman soň başka yeri migrasiya diýär şol. Adamam öz yurdunda yaşap öz gününü görüp bilmese başka yurda migrasiya diýär şol. Migriru diýär şol. Näme üçin Türkmenistanda 4 milyon halk başol öz gününü görüp yaşap bilen ok. Şonu sığındıran oklar kanun tarapdan, islenlik tarapdan. Sen şoňa jogap berip bilýärmi? Şu soragy. Bir adam, 2 adam, 10 adam, 100 adam, 1000 adam gowy ýaşap biler. Ýöne massawy adam gitmese ýaşap bilmese şoň edilýän hökümetiň edýän işi halky barada ýok, minus bolýar şol. Edýän işini dogry ýerine ýetirip bilen ok. Yo. Şu arada gurrun ýar. Ol bir köçede bir adam ýatar, 2 adam ýatar. Ol jemgyýetde bolýan zat. Ol palibomu Amerikada da bar, Ýewropada da bar. Hemme kozulukda da bolup biler ol. Ýöne massawy adamyň ýurdu taşlap gitmesi näme üçin sebäp? Näme üçin gidýär? Ine bunu ýüňle Allah alaşan agam. Ýöne ýaň baklaşga çöplüýän eýle beýle olar sen diýsin ýaly her ýerde de bolup bilýär. Ol edil ýurdun utoranlygyny ýa halkyň hal ýagdaýynyň pisligini aňladan okbaýlar. Eklenjin aýby ýok ol. Kim öz elinden gelýär, kim mollum bolýar, kim dutur bolýar. Ura Amerikada da ösen döwletden haýsynda da baklaşga çöplüýän, zirdigil çöplüýän badyrlar ýa. Ýöne Amerikada şu ýokdaý dostum, Amerikadan bir ýurtlara gidip şu taýynyň deportasiýon lageryna ýatjak bolan ýurduma gitjek gel, men ýurduma gidip bilemok diýen ýoklaý.
Beýdip yurdundan Türkçede adamlar özünü bu rayal neçe yaşına hayal balkondan özünü oklaya Türkmenistana gitmejek bolup. Yaş gelin Ay bolýarlar dinle, bolýar tamam lan tere ula adamlar he. Ene şu 10 yaşında çağalar Türkmenistandan gorkýar. Ha? Eline bereyin telefonu nirde yatan, ne edip yatan, ne işlerini çağa yaran sözleme yara. Koçoda kaçeyle de skameykada yatar mı ba yurt bolup. Ay inşallah geleceğim. Yo nujere yo inşallah конечно Allah'can qowun merer. Özüm de ora. Yöne ne için şon ýer yurtda biz şey dip kösöndük. Ne için migrasiya problemi, yurt problemi, geleceği çüýretler ne edip geleceğini gowlamaly. Geleceğin nirde bolmaly? Yo bolýar. Geleceğin hiç altam gow bolmaz. Şu geleceğin öňüni ertirki boljak zadyň öňüni şuny almasaň geleceğin hiç altam bolmaz. Men ýa aýtdym size. 30 ýyl geçsin, 50 ýyl geçsin. Şu zadyň aladasyny şuny etmeseň şu 50 ýyldan şu zat bolýar. Yankılandyňam şu az günü gow bolsa, şol çağalaryň günü eret bolýar. Ana bar maksat şol. Şu zadyň öňüni almak üçin näme alada maksat etmeli. Ana şol çykalga. Bu aýdylýan gurrunlar hiç wagtam gutormaýamyň izi. Yo etmeli. Näme daşyn etmeli. Şu gurrunlar näme daşyn etmeli. Ene feret yurdun içinde etmeli, yurdun içinde. Elementarny daňyň belki sonra şu. Bolýa yurtda kemçilik bar ýa-da ýok. Daway oturup gürleşeli. Ýöne şu daway oturup gürleşeli bolan o. Şoňa ruhsat. Onu hiç kimem yok. Daway gürleşeli ýerlerde. Daway bir intelligensiýa wekiller çyksyn, halk çyksyn. Daway öz aramyzda halkyň arasynda bir kiçirak ýunanklar etsinlerde çağırşyp şo taýlarda näme problemalar bar? Halkany owadaşlar. Lan gelin gürleşeliň, maslahat edeliň. Yo. Bar bir zat köp ýa az. Oňlan işim ýok. Daway ortada bir mesele bar bolsa gürleşeliň diýip bolanok şo ýurtda. Şonu diýip bolanok. Men ene iň erksi Nuşwat otuýarlar. Birimiz Russiýada, birimiz Amerikada, birimiz Türkde, birimiz Ýewropada, şeňýaly. Bolýarmy ne şeýdi gürleşýär, daşynda gürleşýär, iň erksi ýurdun problemasyny. Näme üçin ýurdun içinde gürleşip bilemdi? Bize gelip gelle erkek bolsaň ýurdun içinde dik gürleýärler. Wagt mesele şo taýda da şo ýurdun içinde gürleşip bolmaýany üçin daşyn edýärler. Hakyky. Ýöne şo. Gelin ýurdun içinde gürleşeliň. Daway bizem iýjek diýem. Zoko hiç kim o. Iýjek. Şoň diýen adamyň akyl çet akly ýetenok. Yanıp duran odun içinde sen baklaşkel benzini açıp bilýärmi? Açıp bilýärmi şoňa sonra vermeli. Yanıp duran odun içinde sen elin yanıç baklaşkan açıp bilýärmi? Nädip yanıp duran odun içine baryp sen içine baklaşkan açsak? Türkmenistan için ot yanıpdy. Nädip açsak sen o taýda bar baklaşkan? Şonu diýen adamyň kelleri işlän okşu zatlara. Ol hiç kimem onu edip bilmeýär ol. Bir adam, iki adam berden barsa, on Alişer diýdi, ýa ýene bir Abdullah diýdi, aktivistler ýynalyp gitdi. Ýene näçe adamma söz alaklygyny aýdýanlar bar ýynalyp gitdi. Orsaň bir aýdýan nakly bar. Adiny polini voýun diýär. Bir adam hiç edip bilmeýär ol. Один за всех за одного. O zat yani hemme kişiň çağırş etmem men şunu diňe aktivistler gelin diýmediler biz halk watan kime geljek gaýgy bolsa kime şu problemaňyz bar bolsa gelin danim gürleşelim şu taýda sesimiz gür edip çykaralyň danim kimiň näme derdi bar gürläliň diýip çağırdyk bolun yani mar welaýatyň eden Gurle oraga gurle. Gurmun duraýyn da biri gurlese, diň goşulýarlar, gurlep bolmaýar onu. Yani ýurdun içinde biz şu zatlar gürläliň, şu zatlar gepleşeliň diýip çağırdyk düýne. Yani bilsinler şu hökümet dümp bören bizden biziň radyýdygymyzy pikir etmesin.
Bula sesinem çıkaran okkolun gülýärler. Serda birinden kardallyň barksy, pul kardal birinden şo soramasa ey şoňa şo pul geregem däl öýen soran okkolun diýersiňmi diýmersiňmi? Öz gelip soran ok. Sene maýdaly am şonu bir aýdan berjek diýdim. Ay üstünden 3 ay geçti, 6 ay geçti, 1 ýyl geçti, gelen okkolun. Şola pulun soran okkolun geregem däl öýen diýersiň ha. Bulam şonýaly. Eger sen hökümetde problemaň bar bolsa onam aýdyp durmasaň, way halkyň problemasam ýok, ýok eýen nerede olam? Onuň gurlana basyp dur. Onuň gurlana bolmaly. Way bular derdem ýok, ana gülýäli. O öňüde çykarýarlar bir kısan jelebi. Näme Cemal Saparowyna ýaly. Öň asly bu torun laýy nemeler var ha? Oynuşdan bolan. O gödel şauli var. Yon gün tügetip bören ayal çıkaryalar danim. Öýlerine mögdürüp hemme zat gülýäli. Arkada mine siz öňüňize düşeňizde ine şular ýaly bolýar. Ýurdumyz bagtyar bolýar diýip dursa. Onuň sen urşak gäm şu hökümet bilen sen şonu aýtmaňa. Urşak gäm seniň milyon tan problemaň bar. Bu ejesine belli. Ejesi bil kakasyna bellerim gelip sen adından gurlap gülýärlik diýip dursa. Urşak gämezň şu hökümet bilen. Gurleseňem äkedip dıkyp o barsa gelmedi guradyp dursa. Ölümüne de uğraşarsın da o. Ölüm göz alarsın da çıkarsın. Ejeng benim 5 tak şeysem maşinime minsem 100'den sürsem tal padron polisiýanyň üstünden geçip gitsem bir 10 ýaşyna alýan ekenim diýip ejeng kelläňe dakarsın da anym etçeň edersiň da onuň nämeseňe daýyň diýersiň de. Adamlar bu derece getirmeliler o. Heme neme diýerler o. O atın nemesine tam wasyalar ha. Bilýärmi? Öňünden ajalawyň saklap durýarlar, götünden köz wasyalar. Halky şeýdi otyrlar ha şu. Öňünden ajalawyň saklap durýarlar, götünden köz wasyp durýarlar. Onuň bir gün deper şo at. Depmezmi? Ha? Bir güna go jaýlap sen go deper şo bar. Men ananýan şoň depçäne. Sen o jalawyň saklap ýöne köz wasyp dursaň bolmada. 1 wassyň, 2 wassyň, 3 wassyň 17 ýyl ber, 18 ýyl ber wasyp otyr abi. Onuň öňü wantak. Agay şu ağzını yırttıra söyleştaydı zeminli bir bakal erkek bolsa Kalıp bilmez o kalıp. Nädik kalmalyny bilen oku. Ay bolýan ura inşallah bara gowlup bolsun näme diýen ha bolarlar inşallah. Meňe iýjiň bilen dawam ýok. Düşmançylygym ýok. Bir medwe daga bile wa medwe dagana bagyşladym am kıyamatda görüşürüz. Allah'ın izniyle bilen görüşürüz nesip bolsa kıyamatda. Nuraga bir zat aýdyk gideýin bir munt eşitjäňmi? Ýapda bolan mikrofon. Agam prezidentde günä göremok diýän min sebäbi 6 milyon 300 adam hakyna girýänmi? Sen şu an hakkına hakkına girip oturuyorsun. Halkın hakkına girip oturuyorsun sen. Adalet yok yurtta. Kanun yok yurtta. Halkın gargyşyny, yenesini alyp oturanlar şu hemmesem girýär, puluny uğurlap, hemme zat gülýärlik diýip oturanlar hemmesem halkın hakkına girip otur. Ahiretde de hemmesi men hakkymı halal edemok ya Rabbi menden maňa alyp ber şonu niýe boldy? Alyp berýär şu Allah taala. Hakkını yiyenlerden almalılar Nura. Serdar Berdimuhamedov'dan, Gurbanoğlu Berdimuhamedov'dan ve şonu gollayanlardan hakkımı halal edemok. Edemok siz bilen ahirette bu dünyada bolmasa da ahirette siz bilen hükman men hasaplaşýas. Garşymyza jik gelýäňiz. Haram bolsun, haram bolsun, haram bolsun. Mana. Haram bolsun. Tasdikleýän, aşağıda amin diýen. Amin. Amin haram olsun zayeler o şey. Haram olsun zaye. Nämçin pasportu berip bilen ok jusundan çykarýarmy? He? Götün berýän pasport berip bilen ok bir halkyna. Trýapka başga ýurt berýär, başga ýurdy mysal getirýärler he.
Başga ýurt baklaşga çöpleýär, başga ýurt passworddan berýär, näçe berenok? He? Başga ýurt passworddan berýär, başga ýurt wizatydan gedýär. Näme üçin berenok? Başga ýurt migrasiýadan rahat girip çykyp bilýär. Hem näme pul berip girip çykman, näme üçin jaň bilen girip çykman migrasiýadan? Men elimde dawerniş bolandan näme üçin arkaň girip çykyp bilmedim. Men elimde dawernişdim ma çagalan kakasyndan. Näme üçin çykaram? Näme üçin men jaň edip çykdym? He? Näme üçin jaň edip çykdym men? Näme üçin çykaranok? Vizam elimde çagalan passwordy we kakalarynyň anan çykaty we näme üçin çykaranok migrasiýa ejes kunty? Jogap bersin maňa biri. Näme üçin men pul berip girip çykmaly? Nura. Näme üçin men bir kile ýanymda çygat bilen gowurdak getirip bilemok? Näme üçin bul adamlar Dubaýda satylýan zatlary gör? Tonnalap çygat satýarlar. Arak satýarlar, getirip satylýan Türkmenistandan biz tamajyndan alyp bilemiz okşan ýar zatlary, özümizde ýanymyza iýmäne getirmäne. Bize ruhsat berenok, näme üçin olara berýär? Näme üçin biz bilen deň barýan duty free pakupka edýän adamlar bir karobka çilim alýar? Ýanynda bir blok çilim çyksa sene geçirenok karobkalar arkaýyn sipden çykýarlar. Näme üçin? Nirde adalet? İn köp Türkmenistan'a çekilýän çilimiň adyny aýdyp berenmi? İnçe esse çilimler, organ işlerleri, hükümet, dajaterdaryň ödem çekýär diýýär esseni. Indi men aýtjak, Türkmenistan'da esse çilimiň üstünde brand nemesi ýok, salgyt kulluň nemesi ýok. Näme diýilýär şoňa çilimiň nemesi bar aýtsyna? Logo mi? Yok, gümrüge değişti, salgıda değişti, kimleti vardı. Ana şu yok. Aleykümselam. Yoktur da. O salgıda değişti, aksiz yok. Ana tapman olur. Amiri yok. Yok. Şonun üstünde yok, şu aksiydi. He. Näme esseçilimler paraşut bilen girýär, dememi Türkmenistan'ın üstünden geçip barýan samolyotlar üstüne ýetaýänne paraşut atşada goýberýär. Şöyle üstüne şöyle goňa çöllünem kim gavat gelse alıp satıp şey dip görmüyor ya da şonu bir gümrükten geçirip getirip satýarmy. Neň elementarny sorag. Esseçilim kim getiriyor Türkmenistan'a? Eşeň bir taýda kän oýun bar o sen samsyklyga salan bolup geçeceğini söylüyor. Tarafın tamojnusy bir tır Eýrandan çilim getirip tamojnyň kılar, şu tarafın kılar bölüşip persi täze 20 çuňmy 22 maşynyň mindiler. O etjeklerini özlerine gerek bolsa hemme zat edýärler bul adamlar nakararyndan iýär. Gurla doğan gurla. Palestina produkta payladılar, paraşutlu. Edi son ýaly gidip girýän bolaymy? Aleykümselam. Aleyküm. Alo. Aýdy ver doğan hemme kişi eşitýär seni. Eşitýärse ulaşdan okdy. Inlerkisi bolýar, näme üçin Türkmenistanyň içinden girýän Land Spakoyn VPN satyn alyp bolanok içerden. Çağalara YouTube. Nirden almaly? Ey bolýar mene hiç zat diýemok. Ura ýankyň urlaşalar mene çykçaklay ol ýöne dawa açyk bolsaň edi oturmaly. Turkiýany ösen diýerler bizden näçe ýylyňda bar ýa diýel mysal üçin. Turkiýanyň atjaňa halky Erdoganyň närde. Ýarpy halky närde? Ýarpy halky golloýa ýollarda da biz Ýewropa gitjek näme? 80 milyon halk bolsa goşuljagam däl, 3 milyon halkyny ýigaren aga. 80 milyon halkyň gurrugyny etmesene, sen pikir edip gör 3 milyon halkyny oňarmadyk, 80 milyon halky bar bolsa näme işlerdi? Ýumurtgalaryny oýnap oturardy. Nura, nire ýararyn? Seret dostum, bir daha çok şu. Hatay bara 1,5 milyar halky bilen näme üçin şu ýurdu dolandyryp bilýär, men sana aýdyn. Men arada ýurtda şu arada dokumentalny nemi YouTube'dan gördüm. Şol ýurdun baştonlary ýurda konkretny işini başarýan adamlary işe kadir edip alýan eken.
Şu men garnaşym, şu men doganym, şu men planymyň plany, şu 5 manatyny getirdi, şu pul berdi, ýok bolýar. Diňe işini başaryan adamlary postunda goýany üçin ýurtdaky 1,5 milliard ýurdun halkyň ekonomikasyny, inflasiýasyny, o demenaça pulunyň hümmet ýetirmegi, harytlaryň hümmet ýetirmegi, hemme zat ykdysadyýet diýilen zat özü bir başly başyna mehanizm. Onu wara kontrol etmeseň da dostum men sana bilaýyn, Japoniýa bolaýsyn. Hatay bol, Hatay şu dünýäniň belki birinji güýçli ekonomikasy şowdan halky bilen. Amerika bolsan, sen Ýužny Koreýa bol, Ýewropa bol. Eger ykdysadyýetiň rişaklaryna görä hereket etmeseň, döwleti ykdysadyýet alýada pylçap ýerurýar. Döwleti ykdysadyýetiň mehanizmlerine görä hereket etmeseň, ykdysadyýetiň kanunlaryna, sen ýa-da diýdiň Türkiýany mysal berdiň. Erdogan ykdysadyň rişaklaryna çomak sokdy, taýak sokdy. Ana şoň üçin şu düňdörlük otýar. Ol öňgowdy. Şundan 15 ýylyň Türkiýanyň ykdysadyýety şekalatdy. Aýdaýsyn Türkde işleýänler, Liboýam şo wagt elbetde ýaşaýşam, gazanjam. Şu wagt näme üçin? Çünki Merkez Bankynyň başlygyna öz körkünni getirip goýdy. Şolar ýaly gutoran samsyk. Öz körkünni getirip goýdy. Dolarlar 6 lira 7 lira bolsa da bizim käretsek de çok beklersiňiz diýen boldy. Ejen dolar 40'a bardy. Çok beklersiňiz diýen bol. Ykdysadyýet formulasyny gurulýar ýanky bolyn wara. Şeýle bir samsyk gurulýar. Ananmarsyňyz. Şeýle bir samsyk gurulýar. Öňünde oturanlar güýçli akylly adamlar, professorlar otýar, güýçli ykdysadyýetçiler otýar. Adamlar utanjyndan ýüzüni galyryp bilmediler. Ýöne Erdoganyň körküni bolunçynyň hissat diýip bilmediler. Düşdüň şeýle bir samsyk zat guruldy şonda we Türkiýanyň ykdysadyýetem tagam şol gaýtan mara işinden gitdi. Bir gün ödem işinden näde gitdi? Twitter'dan men nidi Merkez Bankynyň näme başkanlygyny bırakýarym diýdi boldy. Twitter'dan. Adamlar şonu bildi. Dolar gaýtam peselli. Yani dolar arzanlady. Görýärmi? Yani ykdysadyýet şonu ýazar. Samsyk bir sistemde oturan bolsa, şol adam gitýän öz awtomat gowlaşýar gaýtam ykdysadyýet. Ykdysadyýet gowlaşyp başlaýar. Çünki samsyk bir ýere gitdi diýerler. Şuň. Yani Türkmenistan'da da mesela aýdyn şu prezident baka hiç açan dolarym düşürüp bilmeýär, dolar deňläbem bilmeýär, garawadar ýatyryp bankyň öňüne maçy bilmeýär. Şu sözümi ýaly goýa ýejeň. Eger şu aýgalynmasa, ýenedilmese Türkmenistanda hiç açanam garawadar ýapylmaýaram. 10 manatmış, 15 manatmış bankyň açyljakmış. Ejem mazarlykdan ölü mazarlykdan dirilip geldi ananlar ýöne şoň ananman. Türkmenistanyň şoň ananman mesela aýdyn. Şular çünkü olar kompetentnis ýok bolardy. Olar kompetentnis ýok bolardy. Şunun şu garawadar ýapylmaýar hiç açanam. Olum ýurdun içindäki krizlaňam atasy şol, atomly bomba şol. Ana bilesiň gelýän bolsa Türkmenistanyň atomly bombasy ýaryp duran howany zäherläp ýadyra nemeleri bilen zäherläp gyryp öldürüp duran atomly bombana gitsin erkek boza garawadar ýapyp görkezsin. Çort sebebi, çort, vatan dönüğü sebebi, halkyňam düşmany, diňe özüni bilýän egoist. Başka hiç adam däl başda oturan. Haramda nuragany adamlar aýdýar-da, dowa Türkde onnomyň hemme ýurtda baklaşga çöplenýär, paket çöplenýär, görgü, kynçylyk hemme zat ba. Ýöne näme üçin şu sanalýan hemme kynçylyk ýurtda Türkmenler baryp $1000 aýlyk alyp bilýärdi. Biziň ýurdumyzda hiç zat ýok, asuda. Näme üçin biz onu çok gazanyp bilemiz o. Ýa biziň ýurdumyzda hiç kim işlänok gelip. Näme üçin? Şoňa jogap berip bilýärmi lan sen? Baklaşga çöpleýärler hemme ýurtda islenlik adam baryp kwartirada ýaşap bilýär, aýlyk alyp bilýär, öýüne $1000 pul ugradyp bilýär. Türkmenistanda kwartira snimat edip ýaşajak snimat edeniňe pulun töläp bolanok. Iň prostoy jaý alsaň 4000 manat olam tok ketek ýaly. Oňa da üstüne ýazylgy dur çağa alamyz ok çağaly. Grajdan bırak.
Çağal alamyz yok. Köçädiň jokmy çağalar üçin jaýaýaňa baryp. O kaklar kuma karsa girdi. İnşallah düzelsin lan näme diýin. Nura ýanky bir düşünmedik zadym şonu bir jogap berýär. Sen näme? Yo yalanmy dogrymy aýdýanym? Yo maral onyň dogruly mene kwartira gözläme o meni bir kere gördük görýän baş olar ýa çağal alam zok eýle beýle ýöne. Edil o meselelerini ýalňyş diýemek. Yani näme diýin? İnşallah gowy bolsun da mene hiç ilnemeligim ýok size de beýleklere de. Sen näme sorajak diýdiň men düşünmedim. Yani şonu golloýana da hakkym halal edemek diýdiň bolyn bir zada düşünmedim de Nuragam. Indi men ziyan görmedik adamymy näme üçin ýigrenmeli ýa näme üçin men şoňa bir düşmançylygym bolmaly. Ine sen bilenem düşmançylygym ýok, maral bilenem ýani şu medwedaga bilenem ýa ýurt baş tutany bilenem, häkim bilenem, uçaska hiç kim bilen Hudaýa şükür agam men bir düşünşmeliçiligim ýok. Onuň men onu näme üçin gargyş etmeli, näme üçin ýa ýigrenmeli, näme üçin ýa kıyamatda o ýüzden men sen bilen görüşmeli. Şoňa düşünmedim ben. Ya Seret, sen sana şu ýakkan bolýar, sana şu mysal bilen bereýin. Ýani sen ikimiz goňşy ýaşaýar. Ikimiz goňşy ýaşaýarsanym aýdaly seniň öýüňde de pataçylyk gidip dur biri ýogaldy. Menem öňden planlaşdyran toýumma durmuşa çykarmaly, öýlendirmeli meňem. Çağamy öýlendirmeli ýa gyzym çykarmaly. Ay maňa pokkoy diýdim, sen diýişiň ýa-la, sen diýişerdiň, sen diýeňem. Şoda men diýan görem, oga maňa ziýan beren, oga maňa näme başgasyndan diýeň da sen. Menem taňa dogry aýtdyň ay. Menem taňa başgasyndan maňa näme men näme may diýdim da nimjik güpürdük tapardyk bagşynam soň ses bilen içip ha etdi. Gülkülerim, toýmam, hemme adamym gelip dur senem o jaýda aglap otyrsyň gowluňda. Onun näme üçin meni ýigrenjek? Men saňa işsadam edemok, men saňa öýüňe de baramok, men saňa daşamdyňam, urşamogum. Belki aramyzda bolýar bir sana hojalyk ba bolsun, bir sana bir jaý beýlerek de bolaýdy. Näme üçin meni ýigrenjek sen? Hani bu adam hani bu başga adamlaryň gynanmaklyk özüňe musulmansyň diýip sorasaň musulman kısan ağam seret bir kısan adamın ya bir kısan maşgalan arasında kızady sen şu at misal getirdiň da sen olaýdyanyň goňşusy açka dok yatan bizden dälir diýen Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem sözüne gelýär ağam Nuragam bolsaň näme üçin sen şu hadise wara tutuş türkmen halkynyň açatany görübem maňa diýany gelen ok diýip bilýän onda sen şoňa kim günakardygyny sen gollap otyrsyň şu başdaýda bilip otyrsyň. Nura şu aseret am şeýle bir zat da Türkmenistanyň içinden şu at ýa-da daşyndan bolsa çykaraly, Orsetde işleýän, Türkde işleýän bolsun ýa-da içinden çykaraly agam 1000 san adam çykarsak, şoň agam deň ýary Hudaýa şükür kim zadym ýok, o ýurt baş tutanmyzdanam, häkimdenem ýa ýene birinem razy diýjek adamlar bar. Deň ýarda 10% razy bolay, 10% diýse-de. Onuň bolýar şolar şey diýen bolsa, olaň çağalar dok gezmeli, olar öýlü gezmeli, biz köçede ýaşamalymy? Biz köçede ýaşamalymy? Şu wada sen öýüň ba, olaň öýü ba biziň näme? Maral bir zat aýdaýyn. Men mer oçra durun, nujel maňa bir men diýdim Türkmenistandan maňa men gurup duran öý berdi ýa-mok islenlik bir velayetden maňa bir komnat talar ýaly mellek yer bermen, pakyrwaly ýa oturjak diýdim. Maňa bermedi şonu. Şonu berip bilmedik hökümet nämesine gurulýa. Näme üçin men lal gezmeli onuň? Sen pikir edip görmäňe bir komnat gurar ýaly yer berdiýän. Men 1 saat hom diýemok, 5 saat hom diýemok, aşgawa adam diýemok. Islenlik bir velayetden diýen maňa bir komnat talar ýaly şotak şu ölçäp berde 4 tarapyna agaç durtup orta arasyna pakyrwaly ýa oturjaga skameykada da oturjak gel köçäde çykjak gel. Näme üçin şonu beren ok maňa? Başga wagt men bir zat diýip barsam maňa kanun okap berýär, ejet kuntular. Nujeli maňa şonu öz kanunyna ýazylgy duran zat eden ok. Mätäçlikden geçenligim barada elimde hat ba. Yo sorama jogap bermeli. Men oçra durun, näme üçin beren ok? Diňe men näle şeýdi bilgaýan? Muňa jogap berilmeýär bi, täbi. Munyň öz durmuşy, egoistik durmuşy bar, başgasynyň skameykada ýatýarmy, köçede ýatyrmy,
iş gözläp görmeyi, oň bilen iş Nuraga ýok. Bey, Nuraga Bey Seýäbi, diýme o egoistlik diýme o ýaman köçede biri musulman eken ödem tuwlama. köçede bir kösenýän bolsa aga mätäçlik çekýän bolsa şoň mätäçligini gidermek üçin elimizden geleni etýändir. Ene men mätäçlik çekdim da o kim kömek etdi? Hökümet kömek Sen etdi. o aýdýanyň maral dogry ýöne sen ol aýdýanyň hökümet günäkar bolup biler häzir men elimden gelýän kömek bolsa mysal üçin diýeli bolýa sen ýatara ýer ýok diýende men sana bir komnatum berip 1 gün 2 gün 3 gün 5 gün gal diýip biler ol men elimden gelýär ýöne men jaý berip bilmek men elimden gelen nokta maral. Wot 2010 diýotyrmen elimde 40 günlük, elimde 20 günlük çağa ba wagty, çileli wagty men oçura durdum düşünýärmi? Elimde çileli çagaly. Iller dogurup çileden çykman, öýünden çykanok. Men dogurup bara balnitsadan çykyp men oçura gitdim, çilede yatmadım düşünýärmi? Jaý aljak diýip oçura durdum. Men gurlan öý berdiýem oga şu wagt. Maňa gurlan öý berdiýem ok. Hem üçin vilayetden ammarsa maňa yer berip bilenok. Şo derejede tryapka bolmaly Türkmenistan. Kıyınçılıkları sana gelmeyeceğine namın var mı? Kıyınçılık. Bir birazcık soru onu vereyim de onya kıyın sorular. Benim onya kıyın sorular asla hiç kim cevap bilmeye de onu bolmasa cevap. Nura dinle. Yöne sen seyret durduluy. Bardady şunu cevap ver yani. Sen özüň prekrasny bilýän şu Türkmenistanda haramçylyk bilen pul gazanmasaň men ýa derdim ýok, meniň gülýalak problemam ýok diýen adamlar 99% belki 99.9 yani paşty 100 zäre ýok gatysdyrmak däl. Sen palibom paraforlugy tutýan, haramçylygy tutýan, palibom sen 70% paraforluk niren alamda ýok paraforluk. Halal işläp bolan o Türkmenistanda muň öýden bilip otyr. Indi men halal işlejekde eklenjek. Indi gülýalak. Aşgabatda ýaşaýan halal eklenjek. Men edip bilmesem. Onuň senem geçip barýakan oturup ağla otyrkam senem diýdin ki başkalara gazan ýara edýär sen näme edip bilen ok. Yani özüňden gör. Meniň ýurdum bu zat geç gitsen. Onuň şeýle musulmançylygy, adam käsçiligi gawat gelýär şo. Halalçylara ýol ýok diýär. Özüňem men musulmanýam. Halal ähmede ýok. Sen hökümetin günäsini halykdan görme. Sen ýa aýtdyň. Şonnydyň golloýanlary diýdiň, men hakym halal edemok diýdiň dämýäň sen. O halal edemok häzirem diýär. Ýene de diýär. Menem diýdim. Näme üçin diýän men ýa şo sana düşündirip otyrna şu wagt. Sen şonu diýip otyrsyň. Mene halal ähmet bilen aýlygymy ýetirnip bilenmok, produktamy ýetirnip bilenmok, işi galyp bilenmok, onuň öýümde çağama kaş alyp bilenmok, ay garaz insan problemam, agla otyryn köçede. Ola 99 diýdiň däsen 100% diýmediň 99 ýolun aňyrda 0 väş galmy hawa. Abor sen onu şon 0 väş, sen hakyň halal etmeli bolýan ura biri sen halal eklenýän. Şu taýda halal etýän bolsa bara bir hakym halal bolsun o. Halal işläp, halal zähmet bilen öýüne çörek getirýän bolsa malades, oňa halal bolsun. Men tagam yani halal zähmet bilen sen dawai telekeçi bolsaň haram işleýän ýerlen gepleşer ondan. Edelim da. Yo, ura dinle. Yo, niýetde halal işläp bilýän gepleşelýär-de. Nura men maralada medwede de sana da hiç il garşylygym ýok. Agam inşallah niýede bolsaňyz başyňyz dik janyňyz sag bolsun. Ýöne sen şu ad mert gurladyň. Eger halal gazanç edip günni görüp ýaşap bilýän bolsa hakym halal diýdiňmi? Hakym halal kanýeşne ýöne Meňe bolly dinle men haramlykdan iýen bolsam o ýa sen hakyň maňa geçen bolsa inşallah men gaýtararnam o zatlar wady gurrun ýok ýöne sen ýaman mert we dogry gurladyň halal eklenç edýän bolsa hakym halal diýdiň ho medwede de saňa da marala da agam hakym halal inşallah o gelecek günlerde gowunlar görersiňiz o bolaram o düzeler näme halal bar halal tüýdüň renki ýa-da appak zatdyr. Çalaja kiçijik zat düşýärdi, garaja zat düşýärdi. Olam haramdyr. Toýst sen şolar ýa-da halal edibilmek üçin iň merkezi mesal üçin aýdal sen telekeçi,
sen bir birja ya bir nalogo ya bir bilen ya öz işin bitirjek bolup dostra pul bersen olam mysal üçin aýdaly bir wennäniň gargynjyny alyp bir wennäniň gaçerbet maşgalasyny dagadan bolsun bir giden pulunu alan bolsun gorkulyp şo polisiýa ya ABHS tapady ýok. Sen hem şoňa pul beren bolsaň sen ýem haram garşdyrýan ýöne şolar ýalam ýakyndyr halal bilen haram garaty. Yani sen bilen ok ki ol adamynyň sen çünkü senin öz işin bitirmek maksatly sen onu imitlendirip otursan ýöne o haramzada da gidip başga ýerlerden kösäp otur. Düşünýärmi? Yani sen onun doğru olar ýalam men halal gazanýandyr diýen pikir etme yani o çünkü Türkmenistanyň içinde halal bilen haram şeýle bir garşdy. Onu saýgallamagy mümkin näme men pikirimçe bara. Saýgallamagy mümkin. Onun sen o taýdan mene bilmedim yani. Soğuk öküp guur çıkan ýaly bolýar ol. Yani nimoş bitýän ol. Kurban bolan serdar baş bolup haramly görkezip otur haşaklaryna hiç tada garaşamak. Olar haramly görüp otur halkynyň açdygyny görüp otur. Nojary halkynyň şon ýarlygyny bilenok. Migrasiýa günne näçe adam girdi, näçe adam çykdy hasabat berýär. Günne bermese hepde de berýär. Oturup diýenokmy men şunça raýatim näme götün berýän taşar ýurtda işlep. Men bir 6 milyon halkyma gormajak bolsam, hani gelsin ni bilenok? Ha, bilenokmy şonu? Bilýär. Her kim yurdundan pul verip kaçya. Migrasiýa pul verip çykýa. Her kim yurtdan migrasiýa pul verip çykýa. Şeýle çykaranok. 200 çykaranok. Iň pesi $2000 migrasiýa. Men onu öwrendim ama men o 22-nji ýylda Dubaýa barýaka men aeroportdan geçirmediler. Gutun vermere geçirmedimi? Elime de soran dili ýaly hat berýär. Sen Türkmenistanyň 17-mi 27-nji maddasy boýunça gidibem milýän, gelibem milýän diýär. Men baryp pidaraz, men gidibem milýän, gelibem milýänim men bilýän idim. Ama näme üçin men reisden alyp galdym diýsem, näme üçin jogap berip bilenok? O sen daşary ýurda äre barjak bolansyň. Men daşary ýurda äre barjak bolanokmy kanunda ýokmy ol? Bu barýanlar äre barýar bolýar-da bize bolanokmy onu? Suda maýdy bilenok? Ha, suda maýdy bilenok? Hawa. Ana hem üçin telekeçilik. Men arkayn ullanmalar suda etmäne. Dubaýda zat ýokmy satyn almana? Pidaraz iňma aýdara söz ýok sebäbi ýurda. Yataň okmaýsyz. Ýeri bilen? Ýok, o ýeri boldum ya. Halleşi ýurda barar ýaly etjek bolýarsa halleşiňem pasportynyň soragy dolyp gelýär. Yan turdum la ya. Halleş iş bolaydymy menem saňa bara sen maňa iş boldun ara. Men saňa kömek edip durun halleşi nädip bular kömek etdi. Nur nädip halleşi. Sağ ol. Nuranla kömek eden düşün. Gowmýadylar. Bejin sanlyk bolsun. Kimligimi aldym diýipsiň bolýan bejin kimlik bol. Ne durun meniň beren hatym esasynda bejin kimlik alan bolsaň ejek maňa döwretsene menem alaýyn. Men hatym geçýär ödüm geçemma baýjy. Hawa Nurin diýär, Nurin dokumenti ýok, işlady ýok kimligi diýär. Özüne işlady alyp berbilenok. O halleş emme de alyp berbilýär diýse ýüzlenýän adam da kelýär. Saçmyň işi gaýdyp dur. Aýdyňa. Gulawyny almaňa, iyi bas. Ýeri bilen. Saňa hat berdim. Men halleş şonu Allah'ım ra şeýdik gurlady. Men saňa hat berdim. Erkek çaý. Näme gerçeň onu gar alyp bolýam senden. Yo, men saňa näme üçin bereýin o birinjiden näme üçin bereýin men saňa ýani bilip bilmän gurlaýarlar. Şolar ýalam tökmet dönemde ýadadym okuda. Tökmet adanlar size de haram bolsun. Siziň bilen hasaplaşak inşallah ahir. Baramda var teleşke sowaplarym garaşyp durýar. Saýyn ben näme üstüne geldim gal habarlaşýar gamanja oturmam düşünüp ýetişmek näme bolýan Hudaý halal haram barady. Ay halal haram näme diýilýär? Bize çıkar bilem zok bir näme da onu ýejeňiz ken ýurtdan. Galanna bilemok. Taşysan, yaşysan. Mesela
Bana mı tanışın? Mesele yok näme? Serdar baka. Tanış gerekmi? Serdar pul berýän götünü berýär. O Washington daýyň badra ho. Washington daýyň. Berersiň de çykararsyn da näme etjek? Gitdi öyle. Gastol. Dımıp savr edip görsün ha. Men aýtdym ha onu. Aklyň etse aklyň bilen bararsın. Aklyň yetmedik ýerinde ýanky Washington daýyba nemede $100 taşlysan şolardan bir näçeden bir pettesini. Bolmasa da hakyň gözlersiň. Halleş Zarina, men ne zaman Türkmenistana gidýänni aýyň 5-e geçikde gitmediler halleş. Menem garaş ötüyor haçan mugut bilet gelerkä diýip. Men dekabrın 7-sine başaga etdimeýän bolar bar. Şeýle bolmaly. Menem şu mugut bilet çykdy jetmejek bolup bar. Begenni mark edýärler diýse. Assalamualaikum. Aleykümselam. Aleykümselam. Kandy yaşımsızlar. Ada özün kanda yaşmışsam. Hariç gitti mi? Soracaktım ne zaman gidecektim. Ara sen ayın 5'inde gidecektik hani. Gittin mi? Ma bilet tapmanırlar öýgen. Bilet mi tapmadılar? Bilet tapmadı koraymasa. Ha. Nuray kandy yaşmışsınız. Yaxşı. Lantam gowy Zarina. Ha? Aşakda lant ba o da gowy. Ortada varlym. Diling bilen bela galyň telekeçi da diýip aýtmalylar men ýanymda. 5 ýyl bilimim bar o hakda telekeçilikde. Yok laýsenem hökümetem günakarlam okýana bar inşallah düzele bolsun o näme diýeýin. Düzelmesin Allah can tersleyin çoğurulsun menden beter gün görsünler dileýänne. Görsünler menden beter gün görsünler. Köçelerde mene skameykada yatmana yer taptım. Skameykada daji yatmana yer tapmasınlar. Elim ýal çörek taptım iýmene şonam tapmasınlar. Musurdanam tapmasınlar. Beter gün görsünler Allah can. Allah ýalkanlar şo taýlardan çykyp gaýtdym Allah. Öde bir gapy açyp alklenler şu yerlere, şon ýalyk musur yerlerde galma diýip. Çağalar gitmäne gorkýar bilýärmi? Çağalar Türkmenistany ýeten düşünne görende gorkýar. Günne turan aglaýa düşme Türkmenistany ýeripdir diýip. Şu neme land şuna näl garaýan ýani ol pandemiýa döwründe 2 ýyllap ýol ýapsakla soňam biletlerim çornuryňdan satyp $3,000-3,500 berip öýüne gidenler boldy. 2 ýyllap öýüne gidip bilmän ýörenler. Otaň ay balnisa sebäp bilen gelenler wady. Olar gidip bilmedi. Operasiýasy gutorandan soň. Bara bahane bir giden hojalyk ýumruly zat etdi. Olar da onu gözüme bilýän ay maňa mene köslenmedin diýip. Yok agam. Şola agyr diýdi ýa. Ingmerkisi prava diýersiň ha? Okudyk hatyn we prava girip bolanok aýlary amalýaň jygy o aýdymça aýlary biz bilen deňde o amalýaň jygy bizden hem kiçi. Nädip maşyn sürýär? Hökümet näme seredýär? Şon ýaly tryapkalar maşyn sürýär, ýaşaýar, berýärler, aşaklaryny ýaşaýarlar. Ona bize maşyn sürjek bolsa gaşaňy bermelmi? Deňli geçsinler diýe etjek bolsa ýani. Bolanok bolsa mekşe bolanok etsin. Bolýan bolsa näme biz geyinip bilemdik ýa maşyn şolar meselem sürp bo adyňa maşyn goýup bolanok näme işlemeli? Ýa pandemiýa döwründe. Pulum bolmany işden olan kıyalyk okady hatym adamy bersin elime. Dursun gapçygymda prava. Dursun. Ejen bahyl-sen. Siz ýal musurlar bahyl, tryapkalar, adalet diýip näme diýilýär? Mal. Pandemiýa bilen bolýar şulan bolun bar bir. Pandemiýa sen aýdýanyň agam dogry ýanky ýol kösençlik diýjekmi? Ýa bir magazyndan ýapylmasymy? O zatlar dogry agam ýöne agam bir zada da şonu bir sawolsun aýdýanda bir işgär tutdy meni. Bir wagtyň bolsa 1 minut gurrun bereýin. Öýden çykdym magazyna göni ýoluň o çeten magazyn maskam ýok bolyn
Ayza gelýärkem tutdy. Ay bilýänsiň diýdi. Hawa bilýän idim. Bär peşe hoda däl hawa maskam ýokmy diýdim. Mana hawa bilýän ekeniň diýdi. Ana öýüm ine de magazyň agam bul kara dakmak gerek. Galla ikadim ber diýdim. Mana ýok dakmaly. Näme şun diýdim. Mana ilatly punkut diýdim. Agam diýdim özüm ilatly punkut ilatyň içinde şo bizem köpçülük gerdi. Işleýäs olatlara bilýäs magazyňda da dakýas emme zat gowy kanun bozamlok bulýarlak diýdim ýani. Edil öýüňden magazyna bir ýadym ýere çykanda dakmaly bilem okdum diýsem ay dakmaly onda jerimesini töle diýdi. Menem aýtdym agam bolýar töler jerimesini diýdim. Ýöne diýdim sen öz etmeliýiň et diýdim birinji gelek duýduruş bermeler sen diýdim. Sen öňüm duýduruş alansyň diýdim. Menem aýtdym senden aldymmy diýdim. Ýok. Onda agam diýdim. Bunyň bolany oklay diýdim men bilmeýän halyma diýdim. Sen jerime töle diýäň onu men bilem okdum diýdim. Nazlo edem ok. Maska dakynmalym, dakynar diýdim. Magazyna çykan üçin bir ýadym ýere gerek gelýär. Dakynmadym şoň üçin duýduruş berinlikde dakar diýdim. Bollon innikde dakçyym diýdi. Gapyn ýapy gitdi. Şol ana edil bolmaly. Ýa-da kelläne magartmady işaret etmeli şo. Ay, en prostoy hatta Tekavadarda stoyanka var, avtobuslan stoyankasy. Şoňa küçüjek ýol we küçüjek ýol. Şo ýoldan geçdim diýip meni milisiýa saklaýar. Ha, meni milisiýa saklaýar. Onan bir ýere men ne detdiler şonu. Ha, bolýar. Ondan menem diýdim. Men şo marşruda minje kowluk gelnidim. Sen bäri gel, sen plan et diýdi. Allama o Qakalif döwlede jaňatdym. İşgärler bölümüň başlygy bolsaň Ferit bulara pullulaya menden dip. Gurleşdi. Telefonu goýdum, moly näme diýdi? Men geçip durun, men ýoldan geçdim, bagyşla, men ýoldan geçdim diýär. Nerede kanun? Nerede kanun? Näme üçin Qakalifiň sözü ýöreýär? Biziň sözümüz ýöreýän. Hem kanun ýurtmalyla. Ýurtmalyla. 2 metr ýol olsa bolsa, bolýan şo taýdan geçýän onu tutjalar, arada 2 ýere sak. Näme üçin tutýarlar şo? Bäşmanyň goparmak üçin ol, başga zat däl ol. Beýdip Gurban bolýan kanunyny gorajak bolup Perdari gorajak. Gurban bolýan kanunyny goraýan ýok, her kim juwsynyň kanunyny goraýar. Görürlerdim aýlyk ýeten şo ondan bundan halkdan ýol aýmasalar bar ha, aýlyklar. Halkyň hakyna ýerýärler şey diýem. Şoň üçin menem halal edem, ok diýdim de, haram bolsun diýdim de şoň üçin. Ýok ýerlerde goýup. Nemede doza güýçlenýär ha, meselem o çilim yetkinjek wagtyň çilim çekip başlayan bolan ilk üs gurup asgyryp çekilmän adetmän soň ýoş-ýoş öwrenýän soň kalyana çekip başlayan güýçlen dozan güýçlen gidýär soň agyrrak çilimlere geçýän soň ýaly ýoş-ýoş 5 manatdan atdan alyp başlaýarlar soň ulanyp gidýär da ýygy bar. Peşahatdan öwrenýärler da batalyonyň aşlarda. Tekavadarın töwerege duruşu bilen batalyonyň aşlary gedaýlar. Orfadaryň töwerege Jitnikiň itleri. Lan seret şu wagt şol olana men näme üçin has köprak şoň bilen sorajak alşýan täýär diýsen şoň pikirine adamlaryň pikiriniň üýtgetmegi men üçin wajyp. Şu wagt meniň derdimi dinlemegenden emmeter şolaryň pikirini üýtgetmegi wajyp. Şoň üçin men şoňa bir ruhat bersäň bir sorajak etişekde. Ber nuru. Uramen ýatsak dörtden işler. Bolýar. Seret ýani musulman bolsaň da esasan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem uyan bolsaň, İslam dinine uyan bolsaň, yani dürüstlük bolmaly, dogry hem dine halal haramlyk däl, dürüstlük bolmaly, özüňi dürüst diýmelsen. Ine sen şu wagt ýurdun ýagdaýyny şoňa meňzedýän iň wärkisi. Ne dürüstçe jogap berýär. Dürüst bolmaly ýa musulman ýanyň. Yani bir tok keten içine bir şagal girerde toklary kowalap gykwa eder, şoňa meňzedýän ýurt ýa meňzeden okmuş wagt. Yani hökümet organ işgärleri tok keten içindäki toklary awlayan ýalak bolup köçelerde talap ýörler. Köçeden geçeni ýani ýanky ýalaýjyň maska, ol ýa-ni pandemiýa gutoran soňa aeroportdan gelenlerden pul alyp ýatyrlar, çykanlar sarak ýatyrlar etine kalbasasyna. Egarat hem ýerde sarap zat edip şu ýanky tok keten içine şagal girip toklar kowalap tutup garap ýyp soýup şu taýda nemesini edip duran şagala meňzedýän ýurdu ýa meňzeden okmy.
Aýdyp biljekmiş onu. Aha da dürüstlüğümüz, aha musulmanlığımız, ana da gorkuýmyz. Onuň soňam diýär, "Agam men erkego, men diň Allahdan gorkýan" diýär. Onuň musulman taran bolýar. Ýöne şular ýerde de mertlerçe bir adam boyun alyp bilemdik. Yani doğra doğru, ýalňyşa ýalňyş diýip bilemdik. Ýurdun içi talaňçylyk şu var. Talaňçylyk yani her ýerde polisiýa eli gellitsine jerimeler emgallarda inni ýol çykmana da Türkmenistan'daki ulo sürücüleri, şoförler size etçek maslahatı maýdaýynmy? Maşynyňy sürmäň. Lutşy taksamynyň arzana gidip gelersiňiz, nire etseňiz. Men size aýdaýyn, baryňyz maşyn sürmäň wara. Tagam bu demir gaz kareýe ýaly, siziň maşyn sürmeňizden isleýän ok. Düşündiňiz? Şoňa da ertip bar ýa. İkisem taýak ýöne. Maşyn sürmäň goýsaňyzam taýak, maşyn sürseňizam taýak. Saylan özüňiz wara. Bulyň ayaga. O çetde bolsaň, bu çetde bolsaň taýak ýersiň diýem. Otira, soyu otira görmeýär. Lan. Öyle. Şu bir men wara, bir hiç kellem aklymyň çatmaýan zady bar. Näme, ýurt başyna geçýärler. Başlaýarlar kriminala, başlaýarlar ogurluga, başlaýarlar eziyete, zuluma. Tarih gaýtalanyp dur. Öňden geldiler, geçdiler. Näl zalim padşahlar geçdi. Zalim adamlar geçdi. Soňu näme boldy? Şo zatlar bilýärler. Näme üçin ýene şo zatlar gaýtalýar ka adamlar? Men düşünemok. Öz wyjdan hiç bir wyjdan demetmem ka bir içinden geçmeýär ka men şu wagt bir ýurdun eýesi. Men gel bir dogry tarawa gideýin. Dogry ýoldan ýöreýin. Halky dogry tarawa iteläýin. O men ahiretde şoň nemesin bermeli. O ýylda da men näçe kaja gidip gelýärler. Namaz okan bolýarlar, telewizora çykyp ýene-de. Şo zatlar hiç wyjdan oýanmaýan ka men hiç aklym çatan ok şo zady bar. Tüwür bilen o mamyk gelýär gidipdiňi. Ýol, o sen ýan kaýdyanyň agam nebse haýsy bir adam häzir wezipe berilsin, pul berilsin, şo nebsine buýurmasa agam o diýäniň sen. Şo öňkü döwürde Allah Taala kowmlary helak edipdir. Ýene-de şonu masal üçin zanamy ogurlukmy häzir hem gaýtalýarlar. Şoň üçin aýat. Men şonu diýjek bilen. O men bilýän, şonu bilýän nebs badyr hem adamdan vlast diýen soňam sen şu öňkü geçenleri öljeňi bilýän-a? Ertir kaçanam bolsa Allah ajalyň alsa sen ölmeli. Onuň sen birinji dünýäge gelen adam däl, amyndan öň tarihde näçe geçdiler şonu ýaly hukmdarlar. Näme üçin bular Süleyman padşah, Süleyman peýgambere ýa peýgamberlere ýa ondan soňky sahabalara ýa o bar bir näme bolsun o başga Hristiýan dininden bolsun bir adalatly adamlara, padşahlara näme desi gelen oklar. Men däs gelen oklar. Näme üçin erbet diňe gadagançylyk. Näme üçin şo ýol taýlaya kalar? Ana şoňa aklym çatan ok men. Gurban bolyň isleg bilen ýaşamaly. O ak maşyn sürdüýse ak maşyn sürmeli, ak koýnak giýdise ak koýnak giýmeli. Oň isleg boýunça ýaşamaly. Hany halkyň islegi? Indi şonu şu wagt Gurban ol däle. Indi goýulýar Gurbanlar narsist oň näle adamlygy belli zat oň. Oň özünden başga hiç diňe özüni söýýär ol adam. Özünden başga zat söýýän ogul. Şoň demesinde dem şu bolup geçen indi ogly geldi. Ogly 50 ýaşap barýar. O näçe ýyldan prezident bolup oturýar. Ýewropada o demokratiýa ýurdunda okudy, gezdi, ýaşady, tozdy. Näme üçin ýene Başar Asad iň döwürde şi. Başar Asad şonda Londonda okudy, ýene-de okudy. Näme üçin şoňa özü akyl nemedip bilen okka, şo kelledi işlän okmka şolar ýaly şo derejede ýa gözümi näme kaly möhürlendi mi kaýa? No. Dağacağına, pıtıracağına, no. Galo. Aç hiç açan doymar mı kam diýär ha, dokam açmam kam diýär. No, bulam hiç açan men şundan ýükkemen, bulam eden zady bolat ýok diýip arkaýyn etçene diýip gör. Ýa-da idetem gelýändir belki. Ýöne onu etdi, näme bular etdi, aktivistler etdi, diýdireti gelen ok. Olamma. Gedemlik wada, men nemelik.
ne o bir çukura gaçdy, onu şu çukurdan çıkyp bilýär ýöne. Ine çyksa ödüne neme bolýar-da? Ödüne awray bolanok diýip pikir edýär. Kiçilik saýar şonu. Ödüne kiçilik saýar. Ay bir ýeňi ýoluk nädip men aýym tapyp men düzedip bilýär ay. O nädip meni kontrol edip bilýär ay diýen ýaly bolýar. Musur gydyn getirýär, ogluny getirýär, trýapkalar, kelläge geydiler ýurdy. Adamlara bir komnat sadarýar, ýer paýlap bilenok haramdandalar. Adamlar iki ýala kösenýär daşar ýurtda, pasporty ýok, wizasy ýok. 70% adam gaçak gezip ber. Omun ýene bir da nemem käbat pikirlenýänne. Goňşy döwletler bar, Kazakystan, Kyrgyzstan, şolarda nälen bolsa demokratiýa bar, nälen bolsa nemesini kan hemme zat işleýär, bank ýerinde, ekonomika ýerinde hemme zat gülýär işleýär, jurnalistika, media ýerinde. Indi şolar aýdan okun kaçoň, sen bu işiňe basym tozýan, uje tozdun sen halkyň ayağa ýapytraýan, maskara bolýan diýip nujal aýdan ok kaçolar. Mada ol içerik siýasaty. Maya. Aýtmaýan onam diýip Türkmenistanyň diktatura bolmagy, pulunu owurlamagy, wagt maňa Cem berdim kömedi falan owurlan pulunun $600 milyar ýakyn summa dugaýdylýar da, ýokşy emlakler, gazal sagat, pul aktiv $600 milyar bardy gurun diýär da. Bu pulu o taýdan olaryň paýlanyp otyra. Olaryň peýdadam bar ama. Olar sen garnyň ýeni sen garnyň aşağıdanyň menki bilen gurwan bilen kiterdarky bar ho. Menem brokoro palawda doýan, şolan brokoro palawda doýan. Galanda o milyarlap owurlanlaryny birada ulanmaly, bankda goýmaly, birada etmeli. Onu goýun bank kim? Niri? O bank haýy döwlet bolar, şolaryň peýdalanýar. Muman diňe halkyň ayağa galyp, halkyň aklyna aýlanyp, göz açylyp, ayağa galyp öz ýurduna ýetişmek alýa-da başga Amerikaňam, Russiýaňam, Türkiýe hiç bir döwletden neme ýok da, haýr ýok da bir millete dogry. Onçindan men halky çağırş edip, diňe halka seslenip, halk bilen işleşip, halk bilen öýköleşip görnä. Vatandaşlyk hiç nemeden Amerikadan bize diňe hemme ýurt, hemme daş döwrümde goňşular bolsun, günwatar bolsun, günnogor bolsun, bary kömek etjek sirenden bolup serowna barynyň niýetinde, barynyň kellesinde, aklynda jüwsi. 5 manat Türkmenistanyň baýlygy almak, iýmek, ýonmak. Tagy näme? Diňe biz özümiz saýlamasak, özümiz halk bolup saýlap, halk bolup demesini bermesek bolanok. Çıkalga diňe halkda ýatyr bolan onuň halkyň içinde de özlerini musulman tarany bolup, özlerini dinler tarany bolup, bolmasa menem musulman elhamdullah. Yani musulman tarany bolup, ay maňa ziýan ýok, şu hökümetden mene ziýan göremok. Men bu hökümet bilen düşmanam däl, onuň men näme üçin onuň siziň diýanyňyza goşulmaly diýip şolar ýaly paniýataly adamlar sebäpli halk bolup perişan edip bilemzok. Bir daşy Ayaňa da çoluşýarlar gaýtam, onuň şu daşam durduran ýerine. Halka bara, halkasy ýurt gerek bolsa. 5-si 4-si şonu gallyralýa, olin şonu 8 tane bolsa da gallyrya, 3 tane bolsa da gallyrya, olin diňe 1 diýär da. Diňe 1 diýär, galan 9-sy ay meňe ziýany ýok, şu daşyňym, şu duranyňym diýär, maňa näme diýär. Onuň menem Allah jan ahiretde hasap şartyanam bolan gatgorýar. Yani hasaplaşak yani inşallah şu hökümeti şu daşy goz bolmayan, goz bolmany goşmaýanlygy üçin beýleki adamlaryň zulüm görüp oturanlaryň ýanynda durman gaýtam şolaryň garşysynda duranlygy üçin
Men size aýdaýyn, eger sizi köçede bir polisiýa tutup sizin dokumentiniz barlaýan bolsa şoňa da prezident günäkar. Yani dokumentin barlaýasyň ýöne ýa-da seni ýöne azar berip durny. Men Ýewropada bir gezegen polisiýa dokument barlanok. Polisiýa şüpheli ýagdaýda bir zatdan urup kaçıp gidip baraka barlaýar. Ýöne atguda parahat kesip gören adama çykar dokumentin göreýin diýen ok. Diýmeller o polisiýaň o işem däl ýöne Türkmenistanda dekdünem wagdarly köpçülik yerlerde adamlar gelenlerin hemmesinin pasportlary, dokumentleri, telefonlaryna çenli dördüler. Ve şu zatlara da ay maňa ziýany ýok diýýärler. Ve özlerine musulman men diýýärler. Şol adamlar bilen hem Allahjan, şol ýalak musulmanlar bilen hem müminler bilen hem meni hasaplaşdyr Allahjan. Şolary da hakkymy haram edýän men, halal edemok şolary da. Näme üçin? Çünki türmelerde azap çekip yatanlar var. Urulup ýenjilip gıynalyp ýatanlar var. Akbaly nämelli 260-300'e ýakyn adam ýatyr türmelerde. 20 ýyllap şol ölümi diýirdi beldel. Şular ýazatlar baka sen gelip ay maňa diýany ýok şu daşdan diýseň, onu конечно o türmedekiler hem talep eder. Menem ve bizi gollayan adamın beylekleri. Haramzadalar talep etmez çünkü o öyle haramzada yani nemesen o talep edip. O ahirete dönen ok ki yani. Ondan sanılmasın bu hakikat ütkanı ok. O dünyada mahşarda mahkeme-i kübra vardır. Beyik sut vardır. Şoňa çenden möhleti var bulun hemmesinin. Yani acal kapısı kapın kakyança möhleti ba her adamın. Wallahi onun ölümden soň kıyamet kopýan bu dünýede ahir zaman gelýärmi? Senki gelýär uja ahir zaman bolly. Bu dünýä ahir zaman gelipdir, gelmändir ütkeýän zat ýok. Masalan bererler. Ondan soň vay men tow etdim, maňa möhlet beräýdi, men täzeden puşman edip tow edip, mawa menemini şu zalimlere da garşy görüşjek. Men olaň ýanynda duranmam bilmändir. O diýerin peýdasy ýok. Ýok peýdasy. Şu Ýewropalyň şonsuny gorýany. Yani bular köpüsi bara ateistik düşünjede bolan üçin emenni ahir zamana goýjak gelýär. Men şu zamanada ýaşap görme diye ejem uşşok aljak ölýän bolsam diýänim çykyp ayağa alyp agdyrdyň döre diýip ulýalak sistemany goryp oturýarlar täze. Bizin kal musulman döwletlerin köpüsi bolyn. Ýöne seredik köp musulman döwletler diktaturydyr. Sebebi dini olara ýalňyş empoze edýärler we oturup özleriçe Allah bilmän getirdimi, Allah getirmedi. Näme saňa Allah sen näme ýöne öňe näme çyksa arasalap durup seni. Sen sinaga, sen onları peygamberler näme üçin görüşdi diýen soraw berip. Manis galyam tino. Manis galyam ondan onu hemme zat sen üçin Allah edip berjek bolsa. Onu manis galyam bu zatlar. Peygamberler näme üçin onu şu elini alırsa duasy şolun retten bolonok şolun. Şolar ýalak ret bolajak duany Allah Taala belki ettirenler ýöne. Şu näme dua dilegeste şolun edip beren Allah näme üçin bular ýal kyn ýollardan ýöredipdir. Vay. Ansatça edip sen parça bellep seni davaýyn adalatly dolandyr diýäýmeli ama şonu etmändir hiç nede. Yani özüniň ýaşap gören dinini bilmän ýörün we şolar esasen musulmançylykda känçi. Özüniň ýaşap gören dinini bilen oklar bar. Soňra ay adamlar dinden sowaşýar. Näde sowaşmasyn o? Fiziýal adamlar görýärler dänim adamlar din şu bolsa maňa gerek geldi ýa. Ýigrenýärler. O. Mene musulman o da şükür yani. Yani hemme da signaň aslynda o görüşmeli adam bolup şu görüşmeli sen var o. Angamyň ýok yani gutordy yani. Ayet amma şu barada. Siz cihad edin diýenizde siz cihad etmekden özüňizi nemetdiňiz yani gorkduňuz yani. Ana menem size alyň onu bu jedany jeda berdim diye. İlka diye
Bize diye başkomutan gelse bizim şoň arkasında durup görüşsek diýerler. Ay adam zat bara kıvırıp duranda da ýöne kıvırıp dur bilýärmi? Eýdiýsen beýdiýe, beýdiýsen eýdiýe. Adamyň bir ganyna bar şo zat. Bolmanam peýgamberler, ýa-da peýgamberler döwründe peýgamberler edem belli bir bölek mukdar adam anantyra şolary iman getiripdir. Yani Allah Taala iman şu peýgamberlere ananmadyk insan, şu adam şol insanam. Bize elimizde telefon var. Döwür ütgendir ýöne adam, şol kelle, şol beýni, şol neme. Ana İsa peýgambere bir 12 sanjak adam ha. O asanlarla bari garşetinde dur da. Asanlarında şoğur adamlar. O ilka nimettiler 10 kişinin hem kâbirler içinde bira sattın çıktı, bira sattın. Şol satan varam, şol satanyň özi haja çüýlendi. Aslında şeyle şol menem düşündüm ýöne onu ýa-da bir ýerde düşündir oturma düşünmejek ýani. Ol aslında şeyle İsa'nın çüýläýlen oklarda onu şoň kowratyny görkezýär Allah Taala. Ulan gözüne soksamam görmejek kör ýaly. Arkadagy oturlar gözüne çüý kaksaňam arkadagy ýa bular. Direkler arkadaglar bar ýaly. Ýurda baraslar gelen ok adalet talap edesler gelýär. Bir teňe goşup bilen oklar şunça talip näçe tapar şeýle çykyş etdi, video paýladyk. Hatta bir halk bolup 2 milyon, 3 milyon halk daşardy. $1 paýlap bilen oklar. Näme garaşjak bu halkdan? Özler isleýär şunýalyk zulmy. Zulüm isleýän üçin agzy bir bolup pul goşup bilen oklar. Agzy bir bolup şonu edip bilen oklar. $50 berdiýän ok hiç kim $1 goşdun. Maral bulun tüdün ballo keseyin. Şol döwürler bara internet men giri bilmedim de bu VPN girýän bolen. Nämeden jemlenmeli diýip çykdy şol deme. Men şu düşünmedim. Näme ba account ba? Aha. Şol accountda geçir näme? IBAN var da näme diýilýär IBAN? Yok. Pul geçirmesin diýem o. Aha. Pul geçirmesin diýem o. Näme üçin şo pul jemlenmeli? Näme üçin toplanmalydy? Şumat yurdun içinde janyny ortağa goýup çykjak oglanlar var. Ha, düşündüm. Adam maşgaleler var. Ertir biz ölsek çağalamyda näme bolar? Heleýimizde näme bolar? Ýydım zaklara näme bolar? Şol adamlaryň ýydyndaky adamlara ýeterýärlik jemleýärler puly. Ertir diýe häzir her kim ayaga galsa, her kim welaýetden şähere geler ýa şäher welaýetde barar palaty urmaly bor, nahar etmeli bor, üde köçe çykanlary. Her kim çağasyndan geçip köçe çykýar. Onaň ertir bir zat bolsa şolary alyp hökümete ýydyrıp içirmeýär. Ondan şoň üçin her kimiň çağasy we her kim şu ýola näme bolýar özümizde görjegimiz gördük. Çağamyz bir görmesin diýe. Ozu düzeltmeliler. Ağzı bir olsun yani. Haklısın ama kalmalı yani. Ağzı bir tanrı bir ağzağlan gaňry bir diýen. Şoň üçin ýurtdaşynda meselem 3 milyon halk başolan her bir ýarsy berip ýarsy bermände de $1 goşandy da bilýärmi? Kim 1 milyon halk bolanda $1 milyon bolýar. Ýetjek zadyna, gerek zadyna ýetge. Şu özbeklere diýen bolsaň bir efir açyp özbekler bir günde jemler, bir hepde bar jemlerdi. Eşitmedik adamlar bilen bir hepde jemlerdi. O gün özbekleriň biri Serdar Ganstar efir açyp bir adam ýörep bilen ok heleý taşlap edipdir 2 gysser edýär. Şoňa $25,000 bir efir açanda jemledi. Agzy berýän halklary. Türkmenler ýalylar ýurdu hamanadyňa biz üçin alýan ýalyk, biz üçin ýola çykýan ýalyk. Ertir şo ýurt düzeläýse bizden öň durýarlar şo taýda. Men o halkyň Türkmen halkyň şeýledigini men gördüm, men o Türkmen aşyda baktym. Näme üçin şeýle?
Men hem şuna men Özbekistan'da da boldum, Kırgızstan'da da boldum da menin gözetime göre yani men şu nemede Kırgızstan'da da birden özekler var. Şu taýda da tügeleme özekliği sırada bildirdir yani. Ya baş ýalyklyja, namazly, özek oglanlaram şeýle men bir biznes bilen gitdim da taýyp bolun. Kırgız bilen tanışýan ýa başga dünýä düşen ýaly. Onun şu özekler var ha. Gaçer we dinine uýup imanly biram Allahdan gorkýarlar hakykatdanam. Gorksalar Allahdan gorkýarlar. We yani özekler sadan saat gorkanoklar yani bir Allahdan gorkýarlar. Hökümetinden hiç il gorkanoklar. Näme bir kino var ha, näme da şoňa ady köne kino. Ýeňneşleri var, nämen plan dostum var, bu menden gorkýa, Allahdan gorkanok diýä, biri diýä Allahdan gorkýa, birinden gorkýa, biri şeýle diýip näme şo kino ady. Özbek mi? Yok. Mongol nemesine şu taýda bir türkmenem var kinoda. Öz agasyna garşy. Özbeklerin kinosyna görseň maran uraga hiç ilek prezidentleriniň adyny tutanoklar. Türkmenden kinosyny görseň başlandan soňuna çenli prezident bilen başlap prezident bilen oturýar. Özbekler ol bir ýaly. Men şoň üçin wara. Utanýana bolda. Utanýana dogry maýdançy goňşy döwletleriň içinde de iň maskarasy çüm bolsa biz bolsa. Assalamu aleykum. Yallakylykda ejen. Mertebe demiyor. Assalamu aleykum. Sultan Bey Barsa o. Şo kinony görüň vatandaşlar Sultan Bey Barsa. Mongolon kinoda. Sultan Bey Bas, doğru aytdyk çökeni şu. Şimdi geldi aklıma. Oglanlar gowmy ýagdaýlaryňyz? Ýaşy. Assalamu aleykum. Baryňyza salam. Aleyküm assalam. Salam şükür elhamdülillah. Selam rahmetullah berekatuh. Hoş geldin doğru. Käwata deňizde tolkun ýok. Normal şeýip oturup gürleşýär. Käwatadan tolkun turýam näme? Gelýär ýejeň näme deýin, barjyň näme deýin. Gönýejeňden başlaýar ýa. Türkmen orta terbiýesini alan halk bulara düşündirip bolanok işler. Ýöne şu taýda bir zat şu kelläm. Orta terbiýesini alan Şu taýda bir zat kelläm, eli Türkmenistan. Bir oğlancık deňiziň kenarynda gezip berýär, deňiz eşdilýär dedim. Ya gelýär aýdyber. Deňiziň kenarynda gezip ber, deňiz joşýar, deňiz ýyldyzlar bolýar, balyk bolýar, ýüzüp bilen ok, deňiziň aşagynda ýapyşyp durýan balyklar bolýar da. Ondan şu deňiz joşýar, kenara çykýar. Soňam näme deňiz suwam ýygyna çekilýär bolan, daşynda galýar ki deňiz ýyldyzlar. Onuň bir oğlancık görýär bolan deňiziň kenary deňiz ýyldyryndan dolu diýär-de bolan. Ayagalygyna barabardan alyp suwuklaýar diýär-de bolan, bir ýaşuly adam geçip barýar ýanyndan. Onuň näme etdiň, näme diýär, injik näme edýäň diýär bolan. Görüň okmy diýär deňiz ýyldyzlaryny, balyklar diýär, deňiz oklaýan, o ýüzüp bilen oklar diýär. Ölmesinler diýär bolan. Sen o bilen haýsy bilen halas etjek o diýär. Onuň olam sere diýip durýar-da, pikirlenip durýar-da, eline bir deňiz ýyldyzyny alýar. Şu etdiň hereketiňde many ýok diýär-de, ýa-ni o näme ýaşulay diýär, oğlanjy diýär, etdiň hereketiňde many ýok, seret näçe müňläp diýär deňiz ýyldyzy, ýa-ni haýsy bilen halas etjekden bilen diýär bolan. Eline bir deňiz ýyldyzy alýar-da, men şu etdiň hereketim diýär. Şuň üçin şu elimdäki üçin hatça manysy bar diýip deňiz oklaýar. Indi moral näme? Many näme bu nämede? Bir deňiz ýyldyzyny halas etmegem, özüne halas näme bir demeden hani ýaşaýyş sowat etýär-de düşünýärmi? Ölümden halas etýär. Bir deňiz ýyldyzyny halas etmegem, oň üçin bir uly bir näme? Uly bir wezip.
Onun yankı diýen bizim orsun terbiyesini alan diýen hawa biz orsun terbiyesini allyk ýöne orsun terbiyesini allyk diýip orsun terbiyesi bilen dowam etmek diýen bir neme ýok. Yani biz adam insan bizim aklymyz bar, erkimiz bar. Biz bir zada bize bir zat diýse, bir zat öwretse, bizim gözümüz açylýar, o düşünýäs. Ýalňyş ýolda barýan bolsa bir adam. Şoňa baryp, şu edýäniň ýalňyş, şular ýalak etseň dogry bolýar diýseň, şol pikirlenip dogry ýola geçde, ol seňem sogagyňa düşünýärmi? Seňem öz peýdaňa, o dünýäde ahiretde şu ölýän çaň seň sogagyňa ýazylyp durýar şoň edýän hereketi, edýän demesi, işleri. Berde de maral olur ýaly. Bizde olur ýaly adamlara akıl berýän bolýan adamlar aýdýar wahabi aýtýan diýip sorýar. Köpsünde dine mänem düşünen oklar ho. Yo düşün. O global ýagdaýda o bar örlerin akylly, her kim özüň akylly saýada diýjek. Ters düşünýärler olur. Bu aydın gepin aňasyna many ýaman kän many bar munda wara düşünseler wara insanlar. Dogrusu. Olar ýalma. Birine barıp gör. Häkimiň öňüne barallysyň, "Ey agam näme kelläň ütgäp görmüdi?" Olar ýal many zat gürmetmeler oturtmasana. Agam näme kelläň ütgäp görmüdi? Tutmasana aýdym aýtmaly. Kara kara karakom. Boldy. Ana. Näme bardy gürmetýär o many. O ne hemme adam käşlik musulmançylyk kellesine guýlanna şolaýdy. Karo maýdyman aýtýan gedýän ejeň şat bolup. O gedaý. O adam käşlik musulmançylykdan. Onlar näme? Käwir TikTokerlar bar da, ona kal video. Adama malmadı, bar daşa ýurda çykyp gutardy. Onu käwir nemeler bar içinde. Adama ýok Türkmenistan. Türkmenistan näme ýurdun içinde özleri ýöne ramkada bolsa da nälem bolsa bir neme çek bolar. Hani adamlara dogry halal ýaşamany o öwretçilik bolýan ady nemeler bar, adamlar bar da, meselem TikTokerlardan alsaňa käwir nemeler bar, adyny aýtjagam däl. Opşym şoň kommentariýatyna girseňem bir erbet negatiw bir zat nemede ýok, adam ýok. Aýt sebäbi hakyky durmuşdan alynan maşgalada bolýan ýagdaýlar, ýeneler durmuşdan alynan maşgalada bolýan ýagdaýlar. Bir zap şetdi, sesim ýanglanýar boly men bölünýän da bar. Sede ýanglanýar men sesim. Yapman oturun wagt. Türkmenistanyň kışan ýalyk ýanglanyp şoňkudan çykýasy. Muman neme olanlar içinde Türkmenistan içinde dem Türkmenistan içinde dem birazcık şu adamların bir dogry ýoldan ýüremegini, halal gazanmagyny, halal ýaşamagyny isleýän hem näle maşgala agdy birlik isleýän, watana gulluk etmegini isleýän demeler bar adamlar. Olaram neme hereketini edýärler. Men olardanam Allah razy bolsun. Öz elinden geldigiçe, yani ramkadan çykyp bilen oklar sebäbi. Ramkadan çykyp çykdygyň otaýda boldy, işiň ýatdy. Men tutnaman ha. Men aram bilen eklenjek çekberlidim. Men diýdim. Bu gadan tamam halal gazanjak. Bolmada haramyň bir adam gerek. Hawa işe girecek bolmaly. Nurjan $5,000 getiresemmi? Yok diýdim. Bermeýmen diýdi. Baram bolsa bermeýmen. Häzir ýok diýdim. Ýöne baram bolsa bermeýän diýdim. Onda sen Nurjan sen işlep bilmeýän diýdi. Ha, sen soňam diýdi alyp diýdi, soň getirip durmaly diýdi. Bu diýdi bir saparlyk däl diýdi.
Nädip almaly? Ay nädip almaly? İş oňormalydy. İş oňormasaň dedi, sen iş oňormaýan edip hasaplarlar dedi. Sen onu ösüp bilmeýän dedi. Seni dedi rekomendawa etmeýärler dedi. Ýokaryk oňa muňa başlyga şular nadýojny bolan arasa hawa kak sistema gorajyk işleýär, uğurlaýar, gitýär, gargynçalýar, onu talýar, muny talýar, getirip durup başlyga da damdaryp duran süýtlü sygyr. Şeýtsen sen ulalorsyň dedi. Dedim ben haram ýemelmi dedim adamlaň dedim gargynjyna dedim. Ýa dedim men pul bermek aňarda dursun sen pul bereňde de gelenme o indi dedim. Atmy det dedim ejeň barda dedi. Beşni şey dedim gaýtdym. Ey her kim öz bäxwidi üçin. Her kim öz bäxwidi üçin ýaşaýaly. Nura. Türkmenistan'a adamın valmadı. Bar kişi Türkiye gitti, Avrupa gitti. Ullu oturup oğlanlar gelip dine Avrupa, Türkiye gidip bekliyorlar. Akşam saat 8'den sonra adam yok. Ay köpse Russiýaga gitýärler. Köpsem Russiýaga gidiyor. Nura. Ullu oturup gelen iş tapman Russiýaga gidip bekliyor, Türkiye'ye gidip bekliyor. Aýdyber. Peygamberimiz döwründe din ýanky bir neme zatda bolup geçipdir-dädir. Bar ýa wagtda aýdyrylýar, onu şunňa zatlar öňüm bolup durmaýar diňe şu zamana gelip bolýar şunňa zatda. Men jogap beräýinmi? Nura Her 10 ýylda bolupdy. Neme lan doň ýanky nälik şu ýurtda bolýan edenetçiliklere diýänsiňiz da dogruda. Howune näil adalatsız eýle beýle şu zatlar öňüm bolanmaýar ýani şu näil diýin bir 10-20 ýyl bäri wamy ýa 30 ýyl bäri. Yok, adam zat döräli bäri. Hatda Adam aleyhissalamyň 2 tane ogly bolýar. Ýani iň birinji adalatly gan döküşlük ýani näme? Adamyň Kabylyň kimi? Awwa. Bilýäňdämi şoň istoriýasyny? Geçen bir kaýlykda Endonezýaga galla görmedim. Endonezýada da bar ekana. Endonezýada gally. Endonezýada bar da bunu biz öyle deňine Endonezýada gidip ýörşo men o taýda. Endonezýada men ýegenim okap. Soňky bara 2-3 aýyň içinde 4 san döwlet aýagally ho. 4-5 san döwlet. Ve aýyrdylar ýani öz başyndakylaryny. Diňe sen dünýäni Türkmenistanyny barak diýip hasaplama. Giň şo dünýä. Yo bu adam gurrunda elleminni bar. Hani hemen İspanya'da da ayağa kalıp ayırdılar. Polşa'da da ayırdılar. Koreýada da ayırdılar. Tarihten diýä bu ýaşly. Git Google'a yaz. Yo, ne peygamberlen gelme var lan dostum. Peygamberlerin asly Allah Taala bir adamy peygamber bellemeýäniň nemesi maksady programmada. Şol peygamberimizden Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in galany bir belli bir kowma gelen. Yani mesela İsrail oğullarına yene bir kowma gelen. Şo kowum Allah Taala opşym nälik ýaşamalysyny diýeýin umuman ýatdan çykarýarlar. Allah Taala'na bir ýatdan çykarýarlar. Özünüň näme etmeli, uje Allah Taala'ny ýatdan çykaranyň uje ýasyna ol näme edip gören belli däwleň, düşünýärmi? Ganhorlyk amma zina da wa hemme zat wa. Ana şo derejä baran soň içinden peygamber çykýar, dogry ýola gönüp durup başlaýar. Onuň o bolmanan peygamberlerim şol näme şu watkine işkenceler bolýar da bir hakyň nemeseň biziň ýurtda näl şu wat. Murat düşämiz. Yani Alişer Abdullah da olar näme etdiler prosto. Ekrana çykdylar-da olar prosto prezidenti ýüzlendiler. Ýene ýurtda şunyal adalatlylyklar bar. O şunu düzetmesek bolanok. Ýurt halk kösenýär. Halk öz erkin ýaşap bilenok. Daşary ýurtlara narman çykyp bilenok meselem. Ya ýurt ekläp bilmeýän osoň daşary ýurda uğrat. İşlesinler, işlemäni ruhsat ber. Şonu ýalatlar aýtdylar, näme etdiler? Özlerine lip ýygnadylar. Indi o döwürlerde de
şon ýaly adamlar çykypdyr, aýdypdyr. Hemeden peýgamberler, hatda peýgamberler şu zatlar aýdanlarynda adamlaryň o 80%, 70% ey sen jadygoý peýgamberlere. Sen biz atalanmadan sebäbi olan bu adamlaryň seret bir zady bar. Häzir sen biz musulman doğrulukda biziň atamyz bir buddist bolsa da bir daşa Hudaý diýip daşa çokunup beren bolsa, sen ataňdan gören zadyň şol dogrymy? Sen doğuldyň 20 ýaşa bardyň, 18 ýaşa bardyň, ataň sen şu Hudaý diýip beren zady. Indi biri geldi-de taň aýtdy, ey bu Hudaý däl, Allah Taala bu ýaly keşbe giren ok, Allah Taala biziň gözümizde görnen ok diýse sen aklyň düşünüp çaçyp geçmeýär diýip sen ataňdan görüp sen häsiýetiňe, sen ganyňa singen zat, sen şu bir daşy sen Hudaý diýip ýörsiň. Düşünýärmi? Onuň ol wagtyň geçmegi bilen köp adamlar düşünýärler. Şeýdip hakykatda düşünýärler da peýgamberler tarabyna geçýärler. Ahiretini hem bu dünýäsini hem ahiretini gazanýarlar. Ýöne köp käbir nemeler şo gidişine şol ýok men atamyň dininden çykjak gel, atamyň öwreden zady şu diýip öz hem bu dünýäsini berbat etdiler, hem o dünýäsini berbat etdiler. Bu wagt olar gabir azabynda. Intek ahir zaman neme dogda hem ýok, cennet hem ýok, ahir zamanyň soň boljak. Bu wagt olar gabir azabynda. Şonýal hemme wagtdan bolun peýgamberlerde işkenceler bolun, ýani işkence diýemde zulumlar edilen, hatda biziň peýgamberimiz sallallahu hemmeten biziň peýgamberimiz de iň soňky peýgamber sallallahu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bütün adamzada hem jynlara iý berilen peýgamber de. Bu biziň peýgamberimiň gören görgüleri, hatda bir şeýle bir ýa waka bolýar da bir kowma bar ýa bolyn, diýeli goňşy bolanyň biri de. Soňa bar ýa on şeýle bir daşlaýarlar peýgamberimiň. Gater we daşlaýarlar. Onuň şo wagt garagan edip daşlaýarlar bolyn. Cebrail aleyhisselam gelýär, Cebrail perişte. Gelýär-de diýär, meni Allah Taala uratdy diýär, Allah uratdy. Eger isteseň diýär, şu kowmy diýär, şu kowmyň iki tarapyndaky dagy diýär men birleşdireýin, manzaradaýyn şu kowmy Allah Taala meni uratdy, men manzaratmany maňa neme berdi? Ýani wole berdi. Sen isteýärmi diýär bolyn. Şonda peýgamberimiz aýdýar, ýok, belki diýär bu kowmyňam diýär gelecek neslinden salih insanlar dörer. Şoň üçin seret peýgamberimiň merhemetine. Salih ogullar bolar ýani. Salih ogullar bolar. Hawa muslim Allah Taala yürekden nemetjek adamlar dörer diýip nemetmeýär, garşy çykýar. Hatda peýgamberimiz neme gecesinde, näme gecesi şo? Magras. Magras gecesi, sağ ol. Magras gecesinde behişde götürler. Asmana götürler, şonu Allah Taala bilen deme perdanyň aňyrsyna gürleşip bolýar-da. Deme siz araçysyz. Şonu diýär. Cebrail Owa Cebrail pelişde mundan soň men gidip bilemok, mundan aňyry diňe sen gidip bilýäň diýär. Şonda Allah Taala aýdy, eger isteseň diýär gal şu wagt diýär. Ýygyňa dolanma diýär. Ýöne peýgamberimiz nämen saýlaýar? Peýgamberimiz ýene bizi saýlaýar, ýani ummatym diýär. Men ummatymyň tek gerek, men ummatymyň tek gözüni açmaly, düşündirmeli. Olanyň ahiretini gazanmagyna men diýip sözüň başlarsyň. Ummatym 3 tane zada etmer diýär, şo näme etmer? Düşünmedim. Ummatym 3 tane zada etmer diýär, şo 3 tane zat näme? Yalan sözlemek diýär. Magrasta diýär onu ýa şeýle wagt diýär. Ne sonra bu düşündirä dostum. Şol birinji taýanky diýene, birinji dogry şol. Yalan sözlemez. O iň zat şol. O ikinji İkincisi şu wagt ýadyma çönek ýatdy da dostum.
Üçüncü. Üçüncü yo ikisi ýadyma düşün, o yalan sözleme diýenini bilýän. Ummatym yalan sözlemerdi ya. Gıybet etmedi. Gıybet bagry nälerden? Gıybet. Kimin gıybatını edýän bolsaňyz, kimin wapse gıybatyny edýän bolsa öz günäňizi alýaňyz şonu. Ola bir ikinci. Töhmet atmak üçüncem. Dama lawol ýasma, lawol ýasmaýanno. Onu terdarın gurgun etme, lawol ýasma gurban uly bilen. Yo, olam istiçara bolýar. Olan günälerini özüňiz alýan bolýaňyz. Şo terdar bilen gurban ulynkini alyas bolyas gerek. Şeýle. Günälerini. Oğlum seyredin şu zatda. Yankı gıybat diýilende es dostum. Şu gıybat diýilende bir zatda. Häzir meselem bara, bir adam owada bir ogru wa diýeli. Batyryny ogru batyr diýip bir ogru wa bir owada, dogrymy? Sen şu ogruýynyň ogurlugyny başga bir owadaşyň, öz dostuň ýa goňşyň bolar ha. Şoňa ey dost, goňşy, şu batyr ogru, şu batyr diýilen oglun gowulan däl. Şol oglan ogry. Şol oglan her zat gaýdyp biler. Şundan äge bol diýmek bul gıybat däl dostum. Düşünýärmi? Yok, ol durun sen düşünmedin onu şuma. Yo, men düşündüm. Ol her kimin öz aňynda, ol ogry, ol maňa kömek edenlerde bir ýerde. Sana kömek etsin, etmesin dostum. Ol başga ýerde ogry. Yok, dur. Ogry hemişe de ogry bolýar, es dostum. Ogry sana kömek etsin, sana milyonlap milyon sapar kömek etsin. Meniň goňşulamyň bir sapar maňa kömek etse, ol men dostum, dogrymy? Näme üçin? Dur. Es dostum. Seret. Meňne goňşym ma? 3 tane goňşym ma? 3 tane goňşymyň bir gün gadyny ogurlaýar. Bir gün öýüne barıp bir zadyny ogurlaýar, gadyny ogurlaýar, ýenesini ogurlaýar. Gitdiýär da saňa da kömek etdiýär. Ondan ol ogry bolan okda ol sen üçin halal adam bolýar, dogrymy? Yok. Näme üçin halal? Men aýdardym. Näme üçin ogurlaýan? Näme üçin maňa getirip berýän şu zat? Sen onu bilýärdim. Bir şu wagt kimin gıybatyny etýäs bolýar? Es sen şonu düşündirsene. Howa şonma wagt şonu düşünürsene, men kimin gıybatyny edýäs şuma? Yo, sen diýdiň äär togry hiç kimin gıybat hakynda gurrun eden o dostum. Men äär togry diýip diýemem wapse. Yani terdarın gurgun etken terdar aramızda yok şu an. Terdar çağır. Terdar deyip ağustama. Gelen onun men günem näme gelmese. Men sen günem ba diyem ama men sen. Yok. Günem ba dedim mi? Çok şu bir gıyvata giren oktaman şu terdar bilen gurban ulen gurgun etse. Çünkü çağır yaz. Ardımda ayçak oluyor. Var ya. Arda yaz. TikTok. Yaz. Men günäňiz wa diýemek ýa wina wa edemek. Gıybat etýäňi diýdiň. Es dostum. Doğru diýär. Gıybat edýäňem diýemek men. İcazat allyk sanlaşır. Yani şawul berdiň ruhsat. Ogrynyň pirini bilýärmi? Siz Ogrynyň piri bar. Bar. Bilýärmi? Yelkildiň aty ogrynyň piri. Ertäniňem ikinji güni diňe ogurlyk edýär. Yelkildiň aty şonu. Sen şoň oglumy? Men oglu däl. Onu näme şonu beýdik gurlaýan? Benem bileme ogrynyň pirine bileme. Yok. Türkmen demetçilikde ogurluk gurrun çykda şonuň aýdy. Türkmençilikde şonýar arama o yelkildik gawa. Birinji tapar eşitýär şuma o türkmençilikde ogrynyň piri wady. Birinji tapar eşitýär. Sığırın piri zeňi baba. Sığırın piri zeňi baba. Gurban ulan ruhsat alýan. Onuň birinji tapar eşitýär. Onu sen onda gowjak. Ogurluň piri gurban uly. Ogurluň piri ýalňyşdygam. Ha, gurban. 20 ýyl
20-nji asyryň piri täzelendi abnawle ne boldy? Indi 20-nji asyrda Kurbanguly. Awa ogurlugyň piri Gurbanuly. Evet, onun ruhsat beren sopalarından nam sanap beren misal üçin Cemal Safarovna. Gurbanuly'ndan Yani yok ene Gözel Şahuly dinle. var. daha şey diye Gözel Şahuly da onun yine şoňa meňzeşler. Daha şey diýeje, ruhsadalyk Siz uğurlu. näme o beýdi saylayan Allah diýen siz Hudaý mi näme pir mi näme siz? Yo hiç de adam däbil. Nämen saýlaýar? Ol ona nädip siz saylayan? Ol oň zady, oň bu zady, bu Hani hem işte oturanlar olup maslahat ettik, şonu sayladık, bolanok mu? Oturduk da sayladık. Düşünmedim. Yok sayda. Ha, şey dip saylayan mısınız? Hani hem Gurban Gulam özünü kollayan adamlardan üşürüp, aksakkarlar üşürüp, özünü sayladan olup, özünü karar alan olup böyle bizim adımızdan bizden soraşan o. Prezident diýilýän zat Hudaý tarapyn saylan ýa-ho. Geldi. Dur. Ol wapşe bole borun niýe saylan? Dur men şuňla men gürleşeýin bir mint. Meni kim çıkardı ýaňy? Yo öz çykýar am sen hiç kim çıkaran ok özüň deme avtomat çykýar deme. Neme şey diýem. Server şey diýem. Bor men Dostum sen pikiriňçe nemeleri yurt başına baş tutanları Hudaý saýlaýar, dogrymy? Hudaý tarapyn. Hudaý saylan, Hudaý tarapyn. Menem Hudaý tarapyn Gurban Gulam. Beredinni Hudaý tarapyn saýlaýan bolsa, Hudaý tarapyn saýlaýan bolsa. Men gülen bolýanmy? Hudaý. Menem Hudaý tarapyn beýle bolanma. Sen Hudaý tarapyn şeyle bolmalla sen. Awo bir de jana menem Hudaý şu Gurban Gulam garşysyna çykardy şu wagt. Yo Nura, bir mint. Onu Hudaý tarapyn sen onu näme gülen bolýan? Aňarda gülýän kim? Yo, sen ulan o, Nura, ulan o, sen bilmedin ha, kim gülýän, bilip geçmedik daja. Seret, es dostum, sen diýän, o yurt baş tutanny Hudaý saýlaýar diýän, dogrymy? Ya diňe bizinkini Hudaý saýlaýarmy? Diňe Türkmenistanykyny Hudaý saýlaýarmy? Ya hemme ýurdunkyny Hudaý saýlaýarmy? Haky, hemme ýurdunkyny Hudaý tarapyn bolýar. Bolly. Hudaý tarapyn bolýan bolsa. Tarihten alaýynmy ýa şu döwürden alaýynmy? Şu döwrüň prezidentlerini alaýynmy? Tapawdy ýok. Ondan aldy, mundan aldy, tapawdy ýok. Tapawdy ýok. Aýtdy ýa şu wagt, Alymyň bolsa iki tarapdan bolýardy. Alymyň bolsa onu Başar Asad bolýar. Ne Başar Asad? Tanaýan Başar Asadyň kimligini? O Siriýa. Siriýanyň prezidenti, öňkü prezidenti. O Siriýa. Sonun historiýasyny bilýärmi sen? Bilýän. Owa. Menem Hudaý tarapyn bolýar da onu. Inni şu wagtda ol şol prezident wagty şol Başar Asad prezident wagty özüne peýgambere çelle diýdirdi şol. Tas peýgamber Hudaý diýdirýärdi. Bilýärmi şonu sen? Şu wagtda habaryň barmy? Şu arkada Şon dogurmandan. Ana durrunny sen öz sözüňe özüň jogap ber oturýarsyň. Ne sen Hudaý saýlaýar diýdin, dogry dälmi? Dogrymy diýänem men? Dogry däl kanaýşna. O dogry däl. Onu näme üçin sen Hudaý saýlaýar biziň hemmämizden bolman Hudaý yaratdy o. Hemmämizden Hudaý saýlaýan bolsa indi bu o diými? Gaýrady. Men sana o diýem ok men Hudaý saýlaýar diýdiň ha sen. Ya diýdim, Hudaý saýlaýar dow diýdim. Ha biziň hemmämiz Hudaý saýlady o. Şey diýip o diýip gurulma diýenem menem. Yo onu sen näme öz sözüňe özüň jogap ber oturdyň. Öz sözüň ýalňyşyny özüň tasdiklap oturdyň şu wagt. O diýip gurulma onu men. Men de Arturo Barroso näçin Ýaponiýa adalatly başdan saýlaýar Hudaý. Näçin Amerikada ýa Ýewropada böyle pitlice gezip görün premier ministerler ne yurt dolanır yani olarda premier minister da olur ne premier minister saýlaýar da özlerim halkynyň 60 götürmü 70 götürmem ateistler bolşuny Hudaýdan ana okbolun olonkyň prezidenti adalatlyca halkyň hakyna men o halky üçin adamlar üçin hizmet edip görün adam oğurlugy meden ok jümürlügi meden ok biz ýaly aslymyz ata-babamyz musulman bolan türkmenleriň şeyle Hudaýa o wada edip
şey dip duran halkyň başyna danym getirip ne jitin berýär bu näme ne düşünmeden soň. Kim düşünmedim. Kimin necesini veriyor? Yo sen aýdyşyň göre Hudaý saýlaýan bolsa. Allah saýlaýar diýäňa. Ne bir de ol Ýewropa ýurtlaryna adalatly bemegelýär başdan gelýär. Kim musulmanlar adam diktator berýär. Ha, hem dik musulman Misal için kim olur? Muňa näme düşünmeli? Yok, Avrupa'da misal için kim adaletli? Misal üçün Gallanca adaletli, misal üçün O adam kararlılık çok adam. Adaletli. Bularda da kararlılık olmar adam. Şu öňkü bir Yok, misal için şolar adaletli mi? Ha? Owa iyi öňdenme iýinje bilen dady hemme dady urşturup beren, kızdyryp beren şolar däme? Yo ne ol öň şu Urşturup Ýewropa urşturdurjak boly. Amerika boly urşa goýalýan şuma Amerika. Orsan boly goýjaksan Ýewropa ýok diýip şu boly goýalýar. Bilen Ýewropa. Onni sen urşy Näme üçin onu? Cenayet edip görenler tuğla çektiler o da dinlesene. Goýalyn diýene oşma. Yo sen Türkmenistan Ýewropa'ya tuğla çekibilýärmi? Mesela için arada sen Türkmenistan sokma daýanyşma. Bolýa men Ýewropany sokjak es dostum. Näme üçin Ýewropa goýalýan? Näçe gaýtdylar Putin? Türkmenistan. Ýewropa goýanokda Ýewropa ni wykdna goýdy. Ýewropa Amerika bilen Rossiýa goýjak bolýar urşy. Näme üçin Ýewropa goýanok? Ýewropa goýmanmaýa, näme juat Nemen Putin'in elinde Ýewropa tutup durmaydy o. Alsynda çekdin tanklaryna götünüp gassar. Waq şumat ine Amerika. Amerika Ýewropa bilen soýuzy bilen gurulşanda bir zat diýär. Amerika, Rossiýa baranda başga bir zat diýär. Näme o? Başga näme o? Näme diýär? Näme diýär? Amerikan görsen gulawyndan çeker, borly gelelle Türkmenistana. Ho görsen gulawyndan çeker. Dostum dinle ýa. Oturdun mu biziň gurulşyňyzy? Gulawyndan çeker nökman Trump'yň bar bu gawatlaşaýyn nökman çekjek. Haýrady. Gelip de o Türkmenistan dödem zok bolyn Amerikanyň Ýewropanyň Owada bize Almanylaýar. Yok, Almanylaýar. Hindistan'da musurlaň gurun neden bolýarmy? Ya şular var o da deme aýdylaryň rahat bolýar, sadaka dat berýär, bolan ýaşular başlaýar. Ana Pentagonum, Rossiýa näme edipdir, NATO da näme edipdir diýip, kak butta bilet öýünde öýlän garada bolyn, gidip Amerikanyň demetin dawasyny çözen bolýarlar. Peki. Hakikaten Türkmenistana var. Näme bu tema şu. Hakikaten özlere motorun bolup Rossiýany. Amerikany absurda eden bolýar. Absurda diýerler. Türkmenistan'da bolýan neçe milyonlarça problemi var. Onu gurun edip bolmaly. Yok, indi ýan haýdanyň adalet niýde sen dogrusu Hudaý tarapyndan belliýär diýdiň da siz. Ha? Hudaý tarapyndan bellenýär. Yo, onu ýalňyşlygyna düşünne şeýlem düşündiň dämi? Onu Hudaý belläni o ken dogry dämi? Yok. Hudaý tarapyn bellenýär. Bolsun bu desen Hudaý tarapyn bellenmeýän barsa sen an bar geçden prezident boljak bolda sen. Yo, onu niçe koysan Huda Allah'dan bir uzat yapragam düşenok biz onu düşünýäs. O tarapdan sere. Şo da onu Hudaý tarapy sen bolmajak bolsan mün tapar boljak bolar sen prezident. Es dostum. Bolýar bir bor gürleş Ertuğrul bolýar. Başla. Seret es dostum. Abolya Nura siz gurlanmayın durdumca. Yo, indi sorum iyiden getireyin. Men onu berdim de iyiden oy. Ayt aha. Yo, şonu Hudaý şonu belläni bolsa Hudaý ýene görüşem diýenre, o jaga ýerine aýyrdyň mı? Sözlemini iyiden aýyryp dyndyň mı? Näme
Ne? Sözlerimin öňü wada ýygyny aýrypsyňmy da ho saňa şo Hudaý belli. Öňüni aýtda istemek şo sözüň öňüni aýdam. Bul diňe şo bellen ýani ýerni bilýän eken Nura Hudaý belli. Bilen okşu. Görüşmeli, halk görüşmeli diýen aýtmalydyr ýygyny. Ya görüş diýen okma Allah. Görüşme diýem diňe kaýl bolup otur diýemi. Görüş Halk belli ýa. Halk belli ýa şonu. Halk belli Hudaý şoňa Hudaý tarapy bolmajak bolsa bolmaýar. Bolýar. Indi seret düşölüň diýip bara hal. Soňam halk belli o taraplaýyn morda. Dogry, hak belli. Yani hak şol seret tarihte şeýle bir zalim hökümdarlar bolup geçdi-de. Giyikler diýen, faraon diýen, kän bular, Deccal diýen, kän adyny sanyň sajakdan kän bular. Indi köp howa. Indi seret şolaram Hudaý saýlapdyr, dogrymy? Indi şolar Hudaý saýlapdyr, ödem Kur'an-ı Kerim'de salıptır. Ine şula adamlar halkyna eziyet berdi, zulüm berdi. Şu zatları gaýtalamaň, şu zatları gaýtalasaňyz iki dünýäňiz berbat bolýar. Dogry ýoldan ýöräň diýip aýdypdyr, dogrymy? Indi Allah Taala saýlady. Dogry seň alalaşýan diýeli. Allah Taala saýlady, hak saýlady, biziň baş tutanmady. Indi hak oňa şu zalimlik, zulüm tarapdan gitdiýim neme berdim ka, napravlene berdim ka, sen şu tarapdan gitmeli, hiç halkyňa seretme, ahiretiň berbat et diýdim ka. Bizim Oğurluk etdiýendir, diňe oğurluk. Oğurluk et diýdim ka diňe. Yo, zorluk zat eden oka. Ene hökümet biziň arkadamyz çykýada Ýewropa, Amerika gidenne biziň gaz zapasymyz boýunça 4-nji ýerde durus yer ýüzünde, yer şarynda 200-den 196-dan ograk döwlet da, 196 sany öz garaşdyrlygyny alan döwlet da, 4 sanam awtonom döwlet da, 200. Bolýa bar 180 näşet edel şonu. 180 näş döwletiň içinde 4-nji ýerde biziň gaz zapasymyz, biziň baýlymyz boýunça 4-nji ýerde dur diýmek. Dubay'dan hatta Dubay'dan ýokurda ýaşamak diýmek düşünýän näçe Dubaý nasylenýeti? Dubaýyň nasylenýeti näçe million adam? Biziň 5 etsemiz, biziň Türkmenistan 5 etsemiz, Türkmenistanda 5-6 million, 7 million. Ha? 1 million diýip oturna. Dubaýyň halky 1 millionmy? 35 milyon. No, diňe Dubaýda otayda Arap Emiratlaryň, Arap Emiratlaryň Dubaý döwletleri. Turul ýaman kyn ýoldan düşürýän aýbyň aňsat ýoly bar, düşündirmäň o. Es adyň näme? Bir at beräýdi. Tehmetmeň adym. Näme maýmyn diýdiňmi? Sahet diýdi, sahet. Uy, sahet diýdiňmi? Men sana maýmyn gorkadar nädir? Agam men teseret men gowzat diýjek bolmam, Hudaý diýdirtdir maňa şu wagtçan. Düşünün dämi? Konuşak bolýarmy? Men sana düşünürjek maňa şonu Hudaý diýdirdi. Düşünýän, ýani sen diýäniňem şoňa bar. Ya Hudaý bar, Hudaý diýdirler nädir bar? Näme üçin onu hemme zady Hudaýa berip oturýarsyň onu? Ya Hudaýyň ýokmy sen? Hudaýyň tapdyrasyň gelýän sen. Ya murmasaň bolýa gaýrat et. Men agam saňa söýgüli sahat diýjek boldum, dilimden maýmyn söz çykaýp duram, başlaryň ýalňyş düşünme ýani. Men Allah diýdim. Maýmyn etdirjek seni. Maýmyn ýaşap bolarsyň häzir men barsam. Düşündiň däm gepiň tümek ýerine. Hemme zady Hudaýa taşyp. Sen düşündiňmi diýene men barsam näme maýmyn ýaşap bolarsyň sen. Bolýa maýmyn bolaly, şempanze bolaly, insanyň adam bolarsa ne revolýusiýa geçirer-de o, ýa galar. Demokratiýada adam. Sen revolýusiýa geçirten maýmyn ýaşap boldy. Şo bolşundan şo ýalar. Hudaý taşyrdy. Hudaý revolýusiýa geçirýär. Hudaý maýmyn adam sen.
Bir de şu maymunluğumuz bu. Siz Yani bu adam bolup yaşayan Allah Teala sana maymun adyny diýdiren bolsa näme üçin Hudaýa garşy gidýäň o sen şu wagt? Ha? Men Hudaýa garşy sana gidýän. maymun diýdi şu Hudaý. Sen Hudaýa garşy gidýän. Yo Allah Teala men agdym bilen sana maymun diýdirdi. Näme garşy gidýäň Hudaýa? Sen ne düşünmedim, näme diýjek boldum? Men agdym bilen sana maymun diýdirdi Hudaý. Ne? Hawa. Geldi Näme men garşy gidýäň Hudaýa? Näme garşy gidýäň şu wagt? Hudaý diýdirdi ha. Men maňa diýdi. Sen Hudaýa garşy gitme da. Yo Hudaýdan bir ruhsat istek. Bulaşma es dur. Erkek bol dur. Bolýa, bo. Men maymun diýän sen adam däl. Onda diýmek, Ferhat, onda diýmek hemme zady Hudaýa taşyryp Sen gurlayan kime? Eger zalimy uradan bolsa Allah şon taýlanam bolsa, izinden Faraon Nuh'um iýerdi, Musa'na iýerdi, olaram gör. Edirödi. Diňe taýlanany görmedi. Yani şuma ana. Izinden iýerilen adamlaram gör. Diýmek, eger biz şu wagt görüşýän bolsak, onu bizem Hudaý iýerdir diýdänimçik görüşmeli kenik diýmek. Uğur tarafta yer almalı kenik. Görüşün. Men görüşmän diýemem. Görüşün. Oğuzda donk gelip mi kan diyen sen? Ana doğru neme geldik şu at. Yok, tegelek ustola geldik şu at. Doğru neme geldik şu at. Yok, adamlar şey düşündürmeli. Senem ağam yani sana maymun diýme üçin diýmedim, sana düşündürme üçin diýdim şahar. Diýmem bilmeýän yüzüme, gurlawan bilmeýän seni. Men bolsam gurlawan bilmeýän. Maymun bolarsan sen gurlasan. Janyň sag bolsun esasy. Meniň ýöne köy watandaş bilen raýat bilen derdim. Zalimler bilen derdim ma. Da çimon aşyp baransın da ömür. Wah. Bak men size Wah. Tutbilen o. Tapam. Bak diyecek bolýanym ne diyecek bolýan. Sen ketekde horolardan da sen ha? Hakyky. Ne в этом дело? А в чём дело? Men diyecek bolýanym o mektepde o mektepde hiç de gurlap bilmeýänler, ondan soň bärde şeýdip gurlaýanlar. Janyma diýerler. Erkek mi geçen yor gurlaş. Nira varmaly? Problemi de gel. Nira buraya bana aýtmasaň nira var? 18'de men. 18'de? Hawa. 18'in niresinde? Terdon. Surikuftan garanda sağ tarafında. Kaneşinde. Bu işleýän o taýdy şu wagt. Bu işleýän bu wagt Türkmenistan Aşgabat. Starlink kullanýaramy. Starlink ama vay nemesi router'ın. İstemde işte Hudaý şu. Kim gelýän kim? Yo baryan adam yo. Ýatyrak ýalar. Ne adyr soraýan. Bizde kurtoy bolýadym öňler bar. Tomurlyk gaýdýadym bar. Şu wagt keypede oturda ses. Kim menmi? Yok SSA ejen davno keptenişmi açtı. Açıldın da mı keyipten? Şeytan sudan içeydim ka medved. O şondan içendin şeytan sudan. Şeytan su ne mi diyeyim? Şeytan su mu? Arak mı? Ne kenin av? Şerap. Arak istemeyeceğim. Olmayacak mı? İçemek da. Vino içtin mi? Buraya garam ne? Türkmenistan'da?
Dostum, trek näçe boldy trek? Näçe boldy trek? Trek barmy? Türkmenistan trek barmy? Gramı näçe şu wat gramı? Adat fodu, baram adat fodu. Gökçedek adat fonu bilýärmi? Bar şonno. Näçeden satyp Degen oturýar? swa satjalar şolardan alybermeli. Olu degilýän ýok. Tanşyn tapýan ejen basýanam ýok seni. Hatta Gönü var alyberýär. yoktu. Habaryň ýok, görýärmi? Bu Görýärmi sen ýurtdan habaryň ýok ko? Türkmenistan habaryň ýok sen. Şu diýeni içinde bolup habaram ýokmy? Siz daşynda bolup bizde. Sen häzir şu zatlara goşulýan ertir sen çağırýaly. Ay çağırsınlar men. Sebäbi internetiň görügi TikTok gerjek bolan bir ýerden VPN tapmaly. Yo platny VPN almaly. Ona meni 2-3 aýdan ýeni ýapýarlar, ýene täzetini abonemalet başga VPN almaly. Onuň dünýäden habaryň bolmasa, o galarsyn 50 ýyl ýyzda. Ay siz nälap ýazýan hazırlaram. Hitrovski näme öldürdiňiz da? Ýok. Kim ol? o gün nime diýäň? Men internete de giremok, telefona de giremok. Dün giripdirmi? Vay, meňa habarym ýok. Diýdi dur. Akgülçenýe berdim men dünýede. Hitrovski kim minni? Sen daje Hitrovski tanamok. Nura jogap näçe? Bütün Türkmenistan tanıyan sen Hitrovski tanamok ko. Ýene adam gelip bara berdi. Diýenlerim men bir ýaňy izleň, ýaňy bir gonyp goşanlar. Şöyle bir özüni samsylap bar ya var bilýäňizmi? Bey, oturar. Ben şey etmeli, dağıttan havarsız olmalı emmeli. Awa. Yo men oýnadym, ok men o doğrudan tanamak. Yo doğru seni aýdýar. Allah Taala saýlaýar. Problemada Hitrovskin adı bilen Didar Hitrovski ne? Şo var. O şol näme diýdi? Näme üçin etiň bahadyny gymmatlatýan da o 170 ýaş 120 manatdan et borma diýdi bolin. Bolly şondan soň bir aýda ýetmedi görüli. Bolly ýitdi öldü. O ýydyna galan en atasyndan da adından hostalarına soraýarlar, ýenetdiler. Bolly ýok, soramaň. Gitdi ol ýok, öldü. Soran adam, bu diýen adam näme üçin etiň bahadyny gymmatlatýan diýdi. Görýäm. Ha men ýene gaýdyp geler näme diýdimi? Owa. Men ýene şo mesela gaýdyp geler. Barakana, ha, şeydi tata geldi. Men gördüm videony gördüm men. Ana. Bizem şo videosyny gördük, bizem şu oturamda, goňulen dostum, bizem şu oturamda, bizem şo videosyny TikTokda görä, bizem. Awa şol Şol wara, şol pahir aradan çykdy, şol şu bu aýatda da. Aýna. Göçdi şol awa. 7-si ýalňyş. Vaka. Ölen onun ol pahir. Näde ölenden bilýän? Habar ýokdur ýyzy arasyn be. Göz açık giden pahirim, göz açık giden gözü. Sen öýüň nirde işleýän dostum es? İşdemek öýde men. Öýde kim ekleýär, kim saklaýar? Bat diýje. Özüm tıklayan. İşlemän eklenip bolýarmy? Oho, Hudaýa şükür. Ele bir de uğraşsana bir de o 3-4 yıllar nerede aşırı çağılamız, görümdük maşgalamız, görümdük bizim Ay gediýänmi uğradyr? Meni uğradyň, men aýtdym, men onu şey dip arasa kisloroddan ağzyn açýan go dip etip hogan torýan. Yapýan, ýejen garnyň doýup gitýär, ýejen bir hepden bolýar. Onu etme almasaň bolýar. Be, başka da var mı öyle? Ansadı. Gele şun etlirak da diýen ýeteňem diliň çykarýan da stenä. Ete wagty ete ýadyma düşene haçan. Enan ýalaýan bolýan biraz etiň ýaly bolýan şonda. Diň oty ýýänmi? Ha ýalaýanmy sen?
Yalamalı yani istene öýünde istene. Stena yalayan diye. Ha, yalan tan et yalan yalap bolýan ne? İşlemeyen olsan, geçerdi işlemeyen olsan bir yerden yalamalı, bir zat etmeli. Yaşamalı, robot mu ya sen? Adam değil mi ya? Adam sen yine şükür et. Bir daha istene yalayat. O gurwan golun götün yalap berenler var. Edip günü görüp berenler var. Satıp adam satıp kazly dedip. O da şu adam satsan adam satsan yaman goýga ýaşap bolýar diýerler. Dogry mu garaýjy? Ne bu ne? Aňarda kaz ýollar gün görýär diýer şu wagt. Şahlar, kaz ýol. Kaz na bara kaz ýollar ýopon pizdese. Ene işgence salama es. Ne kime? Genece. O kim? Okma. Etiyenim ýadyma düşen ok diýen hem ağam et alyp bilen on bazardan. Tanaman memin. Ok mu sen eti ok mu? Ýok etiyem o. Öýde gedýän, alýan. Yemok diýär tamam alýan niýe? Näme öýüňde asylgy durýarmy näme öýdi? Ýok, aýda bir sapar adýan. Sen ýara. Öýdi gelip et bolup duraýarmy ya? O, ediler. Çerdağa çıkaýanmy ya? Sen ýartan güýçli. Yo eti näde bolýar ha maýtda bilerler eti. Bulam kepter olsa öýdanam. Kepter olap beren öýdan öçerdi. Bir görgüle etin wagty gymmat diýdiler bolan. Oňa hiç kim durmady ýa.